Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm izleyiciler. Bu 40 vaktim beri gözet böldüm Kur'an-ı Kerim'in Türkmençesini. Reşanı, okumanı, niyetlerimi otuyordum. Nesip edenden mübarek Recep ayına da gelip girdik. Allah nesip edenden Allahümme barikleyene fi Recebe ve Şaban ve belliğine Ramazan diye Allah'ım ödün getirdin Recep'e, ödün Haman, Şaban'a ve Ramazan'a getirdik dile gediliye. Ve deşler Fatiha suresinden başlayacak. Manisi bilen, düşündüşleri bilen bir tağattağı Kur'an vardı. Kur'an'ın ayetlerini okalı. 21-36 başlanma saat belli ve okalı. Bismillahirrahmanirrahim. Asıl niyetim Kur'an-ı Kerim'in Türkmen diline TikTok'ta ve YouTube'da aydılması, okulması, adamların bilmesi, öğrenmesi. Hem YouTube'da da koyacak şu videomu. O sebeple havalım gelenlerimiz için başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha suresi Mekke'de inen sürelerden olup 7 ayetten ibarettir. Kur'an-ı Kerim'in ilkinci suresi de için ona bir yeri ya da bir dadı açıcı manisini Fatiha deyip ad veriliptir. Bu sürenin ümmül kitap yani kitapların enisi Sebül Mesen qaytalanyan 7 ayet esas deyip özen şifa verici, kafiye, yeterlik, elhamd, hamdü sena, salat, namaz, dua, dilek dua ve talim yali adları hem var. Yani ümmül kitap. Bu süre halkımızın arasında Elham suresi deyip meşhurluk kazanıttır. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Elham'ı okamayanın namazı yoktur buyurtturlar. Şunun için hem Elham suresi namazın ehli rekatlarını okulyar. Kur'an-ı Kerim bütün adamızada doğru yolu görkezmek için indiriliptir. Bu mübarek ve uzmanıyla süre Kur'an-ı Kerim'in kıskaça manisini özüne cemleyen ve İslam dininin deyip özünü hesaplayan süredir. Onu tarif edilmeye dine Allah'ın münasiptigi, Allah'ın bendelerini bu dünyada Rahman, Mehriban sıfatı bilen, ahirette Rahimdigi, Rahim şefaatlidir. Dine Allah'a ibadet edilmelidir. Doğru yolu tapmanın ve doğru yoldan ağlaşmanın hem Allah'ın eradası bilen bağlılığını beyan ediyor. Beyan ediliyor. Rahman ve Rahim Allah'ın adı bilen. Bismillahirrahmanirrahim. Düşündürüşü. Bu birinci ayette kısaca Bismillah deyiliyor. İmam-ı Azam'ın şeyle de bir topar başka fıkh, İslam hukuku alimlerinin fikrine göre Bismillah ayeti Elham suresinin bir ayeti değildir. Dine Neml suresinin 30. ayetinde ağzılayan Bismillah bir ayettir. Kalan yerde olsa gayet alımıdır. Şol sureden bir ayet değildir. Kur'an-ı Kerim'in Tevbe suresinden kalan 113 suresinin hemmesinin başına gelen bu ayet bu surelerin başında dine bereket için okulyar. Şunun için hem ol namazda içinden aydıllar. Hem makabir alimler onu Elham'ın bir ayeti hesaplayarlar. Hadislerin birine Bismillah bilen başlanmadık işin sonu yoktur diye. Bu sebeple hem haysidir bir işe başlanılanda Bismillah deyirler. Ehli hamd-ı senalar alemin perverdigarı Allah'a mahsustur. Ol Rahmandır, Mehribandır, Rahimdir, Rahim şefaatçıdır. Din kıyamet gününün eyesidir. Ey Allah'ım biz dine sana ibadet ediyoruz ve dine senden kömek soruyoruz. Ey Allah'ım bizi doğru yola, İslam dinine gönüktür. Bizi gazaba sezavar bolanların ve azışanların yoluna değil öz nıgmat verenlerin yoluna gönüktür. Düşündürüş. Elham suresi okulandan soň amin yani kabul ettiğimek sünnet hesaplanıyor.
Geçer Bakara suresine ilişler. Bakara suresi Medine'de inen sürelerden bolup ol 286 ayetten ibarettir. Bu süre Kur'an-ı Kerim'in en uzun süresi bolup ol 10 yılın davamında bölük görünüşte iniptir. Bu süre Bakara diýmegiň manysy sığır diýmekdir Arapçadan. Bu sürede Musa peýgamberiň aleyhissalamyň ummatyna sığır urban etmegi buyurýandygyny, emma olaryň buyrugy berjay etmekde hayal ýagarlyk edendikleri baradaky kıssa beýan edilýär. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Düşündürüşü. Kur'an-ı Kerim'de 29 sürenin başına getirilen şular ýaly Arap elifbiniň harflary öz başlyk many anlatmaýar. O harflaryň getirilmegi Kur'anyň şular ýaly harflardan ibaretdigini muňa garamazdan Islama inanmaýanlaryň bu mukaddes kitabyň bir aýaty ýaly cümleni hem düzüp bilmeýändiklerini ýaňytmak maksady bilen baglanyşyklydyr. Bu harflara Kur'an-ı Kerim'in sırları hökmüne hem garylýar. Bu Kur'an özünün hakykatlygyna şek şüphe bolmadyk ve takwalar, Allah'dan gorkýanlar üçin dogry ýoly görkezýän kitapdyr. Olar takwalar, ýani takwa diýmek dini derecesi belent bolan adamlar Allah Taala'dan gorkusy diňe derecesi däl, bilimi däl, Allah Taala'dan çekinişi, buyruklaryny ýerine ýetirişine mertebeli adamlara üstünlük takva bilendir diye. Olar takvalar gaýyba inanýarlar. Namaz okuýarlar ve bizim özlerini beren rızkalımızdan Allah yoluna hayır sahavat edýärler. Şeýle-de olar takvalar sana indirilene Kur'an'ı ve senden öňkü Peygamberler aleyhisselam'a indirilen kitaplara inanýarlar. Olar ahirete hem dolu inanýarlar. Yine olar takvalar özlerinin perverdigarinden gelen doğru yoldadırlar ve halas bolanlar hem hut olaryň özleridir. Takyk inkar edenleri azap bilen gorkutsaňla, gorkuzmasaňla olar üçin deňdir. Olar barybir inanmazlar. Allah olaryň kalplaryny ve gulaklaryny möhürlendir. Olaryň gözleriniň öňünde perde bardyr. Olara uly azap bardyr. İnsanların arasında inanmasalar hem biz Allah ve ahiret gününe iman getirdik diýenler hem bardır. Olar Allah'ını ve iman getirenleri aldayandır söýdýärler, emma olar diňe özlerini aldaýarlar ve muňa özleri hem düşünmeýärler. Olaryň kalplaryna hassalyk, ýani ikiyüzlülük bardır. Allah olaryň bu hastalyklaryny arttyrdy. Yalan sözlendikleri için olara elhenç azap bardır. Olar yer yüzüne bozokçuluk etmeň diýilende olar takyk biz işleri düzelýäs diýerler. Emma takyk olar bozoklaryň hut özleridir. Ýöne muňa özleri hem düşünmeýärler. Olara siz hem iman getiren insanlar ýaly iman getirin diýilen mahaly olar heyde biz akmaklar ýaly iman getireriz mi diýerler. Emma hakyky akmaklar olaryň hut özleridir. Ýöne olar muny bilen oklar. Olar munapyklar iman getirenler bilen gawatlaşanlarynda biz hem sizin ýaly iman getirdik diýerler. Özlerini adaşdyrýan şeytanlary bilen tenha galanlaryna bolsa biz sizin bilen biz diňe olary, müminleri ýaňsylaýarys diýerler. Aslında Allah olary ýaňsylaýandyr we azgynçyklarynyň içinde aňalyp ýörkäler azaba duçar bolmaklary üçin olara möhlet berýär. Olar dogry ýoly deregine adaşmagy, ters ýol satnaranlardyr. Şonuň üçin hem olaryň bu sevdalary peýda getirmedi. Olar dogry ýoly hem tapmadylar. Olaryň munapyklaryň ýagdaýy garanky gijede ot ýakanyň ýagdaýy ýalydyr. Olat ýanyp daş döreni ýaktyldan wagty Allah olaryň ýaktylygyny giderer
ve onları hiç zat görünmeyen tümlüğün içinden koyar. Şeydüm hiç zatı görmezler. Olar kerdirler, halaldırlar, kördürler. Şonun için hem iyide doğru yola öwürlüp bilmezler. Ya da olaryň bu ýagdaýy garaňky gijede gök gümmürdileriniň ve yıldırımlaryň arasyna asmandan ýagýan çapygada kalıp, yıldırımlar vurup öldüräýmesin gorkusy bilen gulaklaryny barmaklary bilen ýapýanlara meňzeýärler. Allah kapırlaryň daş töreklerini gawap koyandır. Şol wagt yıldırım hem göýe gözlerini çıkarjak ýaly çakar. Ol yıldırım çakan wagty olara ýagtylyk salsa ha ýörärler, üstlerine tümlük awansa beren gymyldaman durarlar. Allah istese de elbette olaryň gözlerini kör, gulaklaryny ker ederdi. Tahkik Allah'ın ähli zada güýji ýetýändir. Ey insanlar! Takwalardan bolmagyň üçin sizi ve sizden öňküleri yaradan Perwerdigäriňize ibadet edin. Ol Allah yeri sizin üçin düşük, asmany hem ýokaryňyzy ýapýan goppa edip goýdy. Asmandan suw, ýagyş indirip size rızkaly bolsun diýip ýerden dürli miweler çykardy. Siz bulary bilip durkaňyz hiç kimi Allah den hasaplamaň. Eger sizin bizim kulumuza Muhammed'e aleyhissalatu vesselama indiren zatlarımıza şüpheňiz bar bolsa, onunla siz ona Kur'an'ın süresini meňzeş bir süre getirin. Eger doğruçul bolsaňyz Allah'dan özge şaýatlaryňyzy, butlaryňyzy hem çağırın. Eger muny başaryp bilmeseňiz, elbette siz onu hiç haçan hem başaryp bilmersiňiz, kapyrlar üçin täýärlenen tutaşdyrıjy insan ve daş bolan otdan dowdukdan heder edin. İman getirip ýaxşy işleri edýänleri aşağından deryalar akyan cennetler bilen söýünjüle, özlerini cennetdäki miweleri rızkal edilip berilende olar bize öň dünýäde hem beýle rızkal berilipdi diýerler. Emma olara dünýäde bulara meňzeş miweler berilipdi. Olar üçin cennette päkize, jübüt taýlar bardyr. Olar ol ýerde cennette ebedi galarlar. Tahkik Allah hakikaty beýan etmek üçin çiwini ve ondan hem ownuq zady mysal getirmekden çekinmez. İman getirenler bolsa, bularyň öz perwerdigarlarinden gelen hakykatdygyny bilýärler. Kapyrlar bolsa, Allah bu mysal bilen näme diýmek isleýär diýerler. Allah onun bilen bir näçesini ýoldan adaşdyrýar. Bir näçesini bolsa dogry ýola salar. Emma Allah munyň bilen diňe pasyklary adaşdyrar. Allah beren ähdi permanlaryndan dänenler Allah'ın dogan garyndaşlyk gatnaşygy ýaly emir eden gatnaşyklaryny kesip yer ýüzüne fitne pisat çykarýanlar ine hakyky ziyan çekjekler şolardyr. Sadakallahul azim. Ve aleykümesselam. İlleştir. Kur'an-ı Kerim okuyan Bakara suresinin 28. ayetine geldim. Dine Türkmen diline yine devam edecek. Bakara suresini şunu haktarmak niyetim var. Dinle Mustafa ağa. Bakara suresi 28. Bismillahirrahmanirrahim. Ey kapırlar! Siz ne edip ölü vaktiniz sizi dirilden bu dünyaya getirip can veren Allah'ını inkar edip bilýärsiniz. Soň ol sizi öldürer, soň ýene de hem dirilder. Siz soňundan ona dolanyp eltilersiniz. Ol Allah yer yüzündäki ähli zady sizin için yaratdy. Soň öz gudraty bilen asmany onu 7 gat edip tertip nizama saldy. Ol ähli zady bilýändir. Senin perwerdigäriň peýişdelere men yer yüzünden bir orun tutar insan yaratjak diýende olar sen yerde fitne pisat çykaryp kan dökjek insanlara yaratjak bolýarsyň. Biz hamdy senaň bilen seni tesbih edýäris we mukaddes
tutyarız, tarif edýäris diýdiler perişteler. Allah Taala olara taqiq men sizin bilmeýän zatlaryňyzy hem bilýändirin diýdi. Allah Adam ata ähli zadyň atlaryny öwretdi. Soň olary periştelere görkezip, eger siz dogruçul bolsaňyz, maňa bularyň atlaryny aýdyp beriň diýdi. Perişteler, ey Perwerdigarymyz, sen ähli noksanlyklardan päksiň. Senin bize öwreden zatlaryndan başga biziň bilýän zadymyz ýokdur. Taqiq sen ähli zady bilýänsiň, hikmete eýesiň diýdiler. Allah, ey Adam, olara, periştelere, o zatlaryň atlaryny aýdyp ber diýdi. Ol Adam, olara, periştelere, olaryň hemmesiniň atlaryny aýdyp berende Allah, men size asmanlardaky we ýerdäki gaýyp zatlary, sizin hem nämäni äşkär edip, nämäni gizleýändiňizi bilýärin diýmänmidim diýdi. Biz periştelere Adamy hormat edip secde edin diýenimizde iblisten galany hemme perişteleri secde etdiler. Ol iblis yüz öwürüp tekebbirlik etdi ve neticede kapırlardan boldu. Biz, yani Allah Teala, ey Adam, sen öz ayalyň Hawa ene bilen cennete mesken tut. Ondan cennet tummatlarından öz göwün isleyen yerinizi bol edip iyin. Emma bu ağacın meyvesine golaşma. Yoksa eger bu ağacın meyvesinden iýseniz, ikiniz hem özüňize zulmedenlerden bolarsyňyz diýip buyurduk. Şeytan olary ol yerden cennetten taýdyrdy we olary özlerine berilen nygmatlaryndan çykartdy. Biz Adam ata, Howene ve şeytanı, siz biri-biriňize düşman bolup yere düşün, sizin üçin yer ýüzüne mesken ve belli bir wagt içerilip peýda ýaşaýyş bolar diýdik. Adam ata öz Perwerdigarynyň käbir ilhamlary alandan soň eden işine ökünüp derrew tawba etdi. Taqiq ol Allah tawbalary kabul edicidir, rehim şefaatçıdır. Düşündürüşi. Adam ata tawba eden mahaly, ey Perwerdigarymyz, biz özümüze zulüm etdik. Eger sen bizim günahlarymyzy geçip bize merhamet etmesen, biz ziyan çekenlerden bolarys diýip dile getipdir. Käbir çeşmelerde bolsa Adam atanyň tawba eden wagty o kandyllygynyň namazda okalýan Subhaneke duasydyr aýdylýar. Biz hemmemiz onun cennetten yere yani cennetten yere düşün. Soň size menden bir dogry ýol, kitap ýa-da peýgamber gelse, kim meniň ol dogry ýolumy tabyn bolsa, olara gorky howp ýokdur we olar gamgyn hem bolmazlar diýdik. Bizim ayatlarymyzy inkar edip yalan hasaplayanlar ine olar dowzaklaryň hut özleridir. Olar ol ýerde dowzakda ebedi gararlar. Ey İsrail oğulları, siz meniň size ata-babalaryňyza beren nygmatlarymy ýatlan, meniň size syýlyk berjek diýip beren ähdi peýmanymy wepaly bolmagym üçin siz hem maňa tabyn boljakdygyňyz üçin beren ähdi peýmanyňyza wepaly bolun. Sizdiňe menden heder edin, çekinin. Düşündürüşi. İsrail Yakup peýgamberiň lakamydyr. Yakup aleyhisselamın manis hem Allah'ın kulu diýmekdir. Olara Yakup peýgamberiň aleyhisselamın neslinden gelendikleri üçin İsrail oğulları diýilipdir. Hazreti Musa aleyhisselam tabyn bolandykları üçin bolsa olara Musaýlar diýilipdir, yani Museviler diýilipdir. Sizin ýanyňyzdakyny Tewraty tasdikleýiji edip indiren zadymy Kur'ana iman getirin. Onu ilkinci inkar eden siz bolmaň. Meniň ayatlarymy az baha behbide derek satmaň. Siz diňe menden gorkun. Siz bilip durkaňyz hak bilen nä hakykatlaşdyrmaň we haky gizlemeň. Ey İsrail oğulları, namazy berjaý edin, okan, zekaty dolu berin we ruku edýänler, egilýänler bilen bile ruku edin. Ey Yahudi alımları,
Siz kitabı Tevrat'ı okap, hakikati bilseniz hem insanlara yaxşı işler emir edip özüňizi bolsa unudyarsyňyzmy? Hey, siz akıl yetirjek diýer misiniz? Sabır etmek ve namazy berja etmek bilen Allah'dan kömek soran. Tahqiq, sabır ve namaz Allah'dan gorkanlardan beýdekleri üçin uly agyr işdir. Tahqiq olur, Allah'dan gorkanlar özleriniň Perwerdigarına gowuşjakdyklaryny we ona dolanyp barjakdyklaryny anyk inanýarlar. Siz meniň size beren nygmatlarymy ve sizi Musa peýgamberiň aleyhissalamyň döwründe bütün aleme üstün eden wagtlarymy ýatlaň. Düşündiriş, öňkü döwürlerde haýsy millete peýgamber aleyhissalam iberilse, şol millet üstün hasaplanır eken. Ol millet hem özlerine iberilen peýgamber täpli awraýly hasaplanypdyr. Ýöne olaryň Allah'nyň öňündäki jogapkärçilikleri hem beýleklerden has kulu bolupdyr. Siz hiç kimin başka birine derek tölek bilmeyen, hiç kimden şefaat kömek kabul edilmeyen, hiç kimden fidye tölek pulu alınmayan ve hiç kime hiç kili yardım edilmeyen günden korkun. Düşündürüşü, şefaat bir adamın günahsını geçirmek için edilen haiştir, kömektir. Allah kıyamet gününde öz ihtiyarı bilen islendik bendesine başka birine şefaat etme hakkını berip biler. Biz size yovuz azap, eziyet veren erkek perzentlerinizi öldürüp kız perzentlerinizi diri koyan Firavun'un adamlarından doğalı halas ettik. Bu sizin için Perverdigarinizden gelen ulu sığınakdı. Biz sizin için denizi yarıp sizi halas ettik. Firavun'un adamlarını hem sizin gözünüzün önüne denize gark ettik. Biz Musa aleyhissalama Tevrat'ı vermek için 40 gece vadalaştık. Son siz onun izinden özünüze zulüm edip göläni Hudaý edindiniz. Bundan son hem sizin şükür etmeniz için biz sizi bağışladık. Sizin doğru yol tapmanız için biz Musa aleyhissalama kitabı Tevrat'ı ve hak bilen batılı tapawutlandyrýan mucizeleri berdik. Musa öz kavmuna, ey kavmum, tahqiq siz göläni Hudaý edinmek bilen özüňize zulüm etdiňiz. Indi siz öz yaradanıňyza towba edip, öz nefslerinizi, erbet duýgularyňyzy öldürün. Bu yaradanıňyzyň ýanynda sizin için iň haýyrlysydyr. Belki ol sizin towbaňyzy kabul eder. Tahqiq ol Allah towbalary kabul edýändir. Rehim şefaatlydyr diýdi. Siz ey Musa aleyhissalam, biz ta Allah'ny äşkär görýänçek sana hiç kaçan iman getirjek däl diýen wagtyňyz gözüňiziň alnynda sizi yıldırım urdy. Sizin şükür etmeniz için yıldırım urandan soň biz sizi täzeden diriltdik. Bulutlary sizin üstüňize kölek etdik. Size menne, şepbeçik halba ve bedene etini indirip sırrıskal etip beren halal zatlarımızdan iyiňdidik, emma olar bize däl de özlerine zulüm edýärdiler. Düşündürüşi, menne Yahudilara asmandan yer ite iýerilen halwa ýaly şepbeşik şirin nygmatyň ady. Ol asmandan her gün ýer bilen daň atandan ta gün dogýança gar ýaly appak bolup ýagar eken. Halk hem her gün gündeki ýijegini alır eken. Umuman zahmet çekmezden öz gelen ähli zatlary hem menne diýilýär. Sözlüklerde menne diýilip käbir meýweli ağaçlarda peýda bolýan süýç tagamly şepbeşik iýmit düşündirilýär. Ol gijesine ağaçlardan çykýan şiýranyň netjesine bir ýere üýşip kiçirek şepbeşik görnüşinde emele gelýär. Onu ýer bilen heniz gün dogmanka alýarlar. Biz Israil oğullarına siz bu ova şähere girin. Ol ýerdäki iýleýän zatlardan isleýişiňiz bol edip ýiň. Soň hem secde edip ey Perwerdigarymyz, bizim günahlarymyzy bağışla diýip kapıdan girin. Biz hem sizin hatalarınızı, günahlarınızı bağışlarız ve ýaşylyk edýänleriň sowaplarını hökmen köpeltip bereriz diýdik.
Emma zulüm edenler özlerini aydılyanları başka sözler bilen üýtgetdiler. Biz hem zulüm edenlere boyun eğmekten dänendikleri sebäpli asmandan gorkunç azap indirdik. Musa aleyhisselam çölde öz kowmu üçin suw dilänne biz ona Hasan bilen daşa urdydyk. Ol uran soň dessini ondan daşdan 12 çeşme çoğup çykdy. Her bir taypa öz içecek çeşmesini bilipdi. Biz olara Allah'ın rızklarının iyin için emma yeryüzüne bozoklar ýaly çäkden aşmaň diýipdik. Ey İsrail oğulları, siz ey Musa aleyhisselam, biz hiç kaçan bir tağam bilen çäklenip sabır edip bilmeriz. Sen bizim için Perwerdigarine yüz tut. O yol bize yerin bitirýän gök otlarından, hıyarlarından, sarımsağından, mercimeğinden, soğandan çıkarıp versin diyeninize Musa siz hayırlı zady pes zady çalışmak isleýärsiniz mi? Siz şehre inin, gidin. Tahkik ol yerde sizin isleýän zatlaryňyz bardyr diýdi. Bundan soň olara peslik ve miskinlik tagmasy uruldy. Olar Allah'ın gazabyna duçar boldular. Bu olaryň Allah'ın ayatlaryny inkar edip peýgamberleri nähak ýere öldürendikleri sebäplidir. Bu bolsa olaryň asi bolandyklaryny ve çäkden çykandyklary sebäpli boldy. Tahkik iman getiren Yahudilerden, Nasranilerden ve Sabilerden Allah ve ahiret gününe inanıp yaxşı işleri edýänler üçin özlerinin Perwerdigarynyň ýanynda sylaglar bardyr. Onlara hiç ýeri gorky, howp ýokdur ve olar gamgyn hem bolmazlar. Düşündürüş. Bu yerde İslam gelmezden öň öz döwürlerindeki halk dine iman getiren ümmatlar gözegine tutulýar. Sabiler öň ýaşap geçen belli bir dinleri bolmadyk ve Allah'ın birligini ikrar eden ümmatlaryň biri. Ey İsrail oğulları, biz sizden Tövratda uýjakdyňyz barada ähdi peýman aldyk. Soň siz bu lebziňizi ýuwdandyňyz üçin Tur dagyny sizin üstüňize galdyryp takwalardan bolmagy üçin size beren zadymyza Töwrata mäkäm ýapyşyň we onuň içindekileri ýat tutun, amal edin diýdik. Soň munyň Tövraty kabul edişiňizden ýyzynyň siz beren ähdi peýmanyňyzdan dändiňiz. Eger size Allah'ın fazla keremi ve merhameti bolmasady, elbette siz ziyan çekenlerden bolardınız. Kasam bolsun, siz öz içinizden şenbe güni azgınçylyk edendikleri üçin biziň olara betnişan maymunlara öwürlüň diýendiňizi elbette bilýänsiňiz. Düşündürüş. Bu ayette şenbe güni bağlı tutmak qadagan edilse de ol qadagançylyga uýmadyk İsrail oğulları barada aýdylýar. Kur'anda ve hadislerde ilk döwürlerde şular ýaly käbir günäkarlaryň Allah'ın näletine galyp maymuna, doňuza öwürlendikleri, soň gysga wagt ýaşap ölüp gidendikleri barada aýdylýar. Biz muny şol wagt görenlere, ýaşaýanlara we olaryň ýyzlaryndan geljekleri ibrat dersi, takwalara bolsa öwüt nesihat bolmagy üçin etdik. Musa aleyhisselam öz kowmuna tahkik Allah sizin bir sygyryň damagyny çalmaňyzy emredýär diýende olar sen näme bizi ýaňsylaýarsyňmy diýdiler. Ol Musa aleyhisselam men nadanlardan bolmaktan Allah'a sığınýarym diýdi. Olar sen biziň üçin Perwerdigaryňa ýüz tut. Goý ol bize onuň sygyryň nähildigini beýan etsin diýdiler. Ol Musa aleyhisselam tahkik Allah ol ne garry sygyr ne de ýaş göle bolsun. Bularyň arasynda ortaçarak bolsun diýär. Inni siz özüňize emir edilen zady berjaý edin diýdi. Olar sen biziň üçin Perwerdigaryňa ýüz tut, goý ol biziň onuň reňkiniň nähildigini beýan etsin diýdiler. Ol Musa aleyhisselam tahkik ol Allah ol görenleri şahat edýän, ýalpyldap duran sary reňkli sygyr bolsun diýär diýdi. Olar sen biziň üçin Perwerdigaryňa ýüz tut, goý ol bize onuň sygyryň nähildigini beýan etsin diýdiler. Sebäbi biziň göwnümize ol sygyr beýlekleri hemmeňize şaly bolup dur.
Allah halasa elbette biz doğrusunu taparız dediler. Musa aleyhisselam olara ol sığır heniz boyuntırık dakılıp yer sürüp ekin suvarıp horluk görmedik. Hiç hili kemçiligi bolmadık. Renkinde hiç hiin tegmil bolmadık. Bir sığır bolsun diye dedi. Olar sen şu wagt hakykati getirdin, aýtdyň diýdiler we dessin onu tamagyn çaldylar. Olar tastanam ol emri yerine ýetirmän goýjakdyrlar. Siz bir wagt bir adam öldürtdiňiz. Soň hem onuň ganhoryň kimdigi barada öz araňyza düşünüşmezlik bolupdy. Allah sizin gizleýän zatlaryňyzy ýüze çykarar. Biz size onuň öldürülen sygyryň bir bölek eti bilen öldürülen adamy esedi urunlydyk. Ine sizin aklyňyzy aýlamaňyz üçin Allah ölüleri şeýdip dirilýär we size öz alamatlaryny, gudratlaryny görkezýär. Düşündirişi İsrail oğullarının 2 sany ýaş ýigit mirasyna eýe bolmak üçin öz agalaryny, kakalarynyň doganny öldürýärler. Ganhoryň kimdigi bolsa näwelli bolup galýar. Bu hadisany Musa peýgambere ýetirler aleyhisselama. Ol hem ganhoryň kimdigini bilip bilmäsen Allah niýaz edip ýüz tutýar. Netijede damagy çalynan ol sygyryň eti bilen uran soňlar öldürülen adam direlýär we özüniň ganhorynyň kimdigini aýdýar. Emma mundan soň sizin kalplaryňyz ýene-de daş ýaly, hatda ondan hem has beter gatylaşdy. Takyk käbir daşlaryň aşagyndan derýalar çeşmeden gaýnap çykýar, käbirleriň içinden ýarylyp suw çykýar. Käbir daşlar bolsa Allahdan gorkusyny ýere toglam düşýär. Allah sizin edýän işleriňizden gapyl däldir. Ey müminler, indi olar size iman getirer öýdüp pikir edýärsiňizmi? Olardan bir topar Allah'ın sözünü eşidip, ona madaly göz getirip, onun hakykatlygyny bilseler hem onu ütgetdiler. 200'lüler iman getirenler bilen gabatlaşanlaryna biz hem iman getirdik diýerler. Öz-özleri tenha galanlaryna bolsa bir-birlerine siz näme olara Allah'ın Tevratda size Muhammed'in aleyhissalatu gelmeligi baradaky beýan eden zatlaryny Perwerdigarymyzyň huzuruna onu özüňize karşı delil getirmekleri için aýdýarsyňyzmy? Siz bu barada pikir etmeýärsiňizmi diýerler. Olar özleriniň ýaşyryn we eşkär edýän zatlaryny Allah'yň bilýändigini bilmeýärlermi? Olaryň arasynda kitaby Tewraty bilmeýän bir sowatlar bar. Olaryň bar bilýän zatlary diňe eşiden boş gürüňleridir. Olar diňe güman edýärler. Öz elleri bilen kitap ýazyp, soň hem onu az bolup pula satmak üçin bu Allah'dan gelen zat diýenlere haýp bolsun. Öz elleri bilen ýazandyklary sebäpli olara haýp bolsun. Olara kazanan zatlary üçin hem haýp bolsun. Olar İsrail oğulları bize dowzak ozy diňe sanagly gün deger diýdiler. Olara siz näme Allah'dan ähdi peýman aldyňyzmy? Allah öz ähdi peýmanyndan hiç haçan dänmez. Ya da siz Allah hakda bilmeýän zatlaryňyzy aýdýarsyňyzmy diýip aýt. Ýok, kim erwetlik etse, eden erwetlik hem özüni dogry goşap alsa ine şolar dowzagydyrlar. Olar ol ýerde ebedi galarlar. İman getirip ýaxşy işleri edenler bolsa, ine olar jennetidirler. Olar ol ýerde ebedi galarlar. Biz bir wagt İsrail oğullarynyň olaryň diňe Allah wagt etjekdikleri ene ata ýakyn dogan garyndaşa, yetimlere, miskinlere ýaxşylyk etjekdikleri barada ähdi peýman alypdyk. Olara insanlara diňe ýaxşy sözler, namaz, dol berjay edin, zekat berin diýip emir etdik. Soň diňe az sanlygyňyzdan galanyňyz bu wagtdan ýöz öwürip dändiňiz. Ey İsrail oğulları, biziň sizden biri-biriňiziň ganlaryňyzy dökmejekdiňiz, biri-biriňizi ýurtlaryňyzdan çykarmajakdyňyz barada hem ähdi peýman alypdyk. Soň siz ähli zady görüp kabul etdiňiz. Soň siz beren sözüňizden dänip bir-biriňizi öldürdiňiz. Öz içiňizden bir topary ýurtlaryndan gowy çykardyňyz. Onlara karşı günäde ve düşmançylykda bir-birinize ýardam berdiňiz.
olary yurtlarından çıkarmak size haram bolsa da siz onları hem yurtlarından çıkaryarsınız hem de başkalarının eline yesir bolup size gelenlerinde tölek olary halas edýärsiniz. Ýa-da siz kitabyň bir bölegini anyp bir bölegini inkar mı edýärsiniz? Sizin içinizden kim beýle edýän bolsa, onuň jezasy bu dünýä ýaşaýşynda rüswalyktır. Kıyamet gününde olsa olar iň agyr azaba duçar bolurlar. Allah sizin edýän işlerinizden gapyl däldir. Olar ahiretiň deregine bu dünýä ýaşaýşyny satyn alanlardyr. Şonuň üçin hem olaryň azaby yeňilleşdirilmez, olara kömek hem edilmez. Takyk biz Musa aleyhissalama kitabı Tevrat'ı berdik ve ondan sonra hem izine peygamberi verdik. Meryem oğlu İsa aleyhissalam eşker deliller verdik ve onu mukaddes ruh Cebrail bilen goldadyk. Cebrail aleyhissalam bilen goldadyk. Emma näwagt peygamber sizin göwnüňiziň halamaýan zadyny getirse berin tekebbirlik etdiňiz. Siz özüňize berilen peygamberleriň käbirlerini yalançy hasapladyňyz. Käbirini bolsa öldürdiňiz. Olar bizim kalplarımız möhürlenen diýdiler. Yok, olaryň küpürleri sebäpli Allah olary näletledi. Şonuň üçin hem olaryň içinde inanýanlary azdyr. Biz Allah tarapyndan olara öz ýanlaryny Tevrat tasdiklayan kitap Kur'an geldi. Olar öň kapırlara, butparazlara karşı söwüşde onun ahir zaman peygamberi ve Kur'an bilen geniş kömek soraýardylar. Olara bilýän zatlary peygamber ve Kur'an gelen soň welin onu inkar etdiler. Şonuň üçin hem kapırlara Allah'ın näleti bolsun. Düşündürüşi İsrail oğulları ahir zaman peygamberinin geljekdigini özlerine indirilen Tevrat'tan bilýärdiler. Hatta onu garaşyp gördüler. Emma ol peygamber özlerinden däl Araplardan dölenler olsa onu inkar edýärler. Allah'ın öz bendelerinden islanyny öz pazly kereminden peygamberlik iberýändigine görip bolup Allah'ın indiren zadyny Kur'any inkar edip deregine özlerini satan zatlary küpür nähil erwet zatdyr. Şonuň üçin hem Allah'ın gazabyny duçar boldular. Kapırlar için rısva edici azap vardır. Olara Allah'ın indirenine Kur'an'a iman getirin diýilende olar biz özümüze indirilene Tevrat'a inanýarys diýdiler ve ondan soňkyny inkar etdiler. Aslında ol Kur'an özlerinin ýanlaryndakyny Tevrat'y tasdiklayan hak kitapdyr. Olara eger siz inanýan bolsaňyz onda näme üçin mundan Allah'ın peygamberini öldürýärdiňiz diýip aýtdy. Kasam bolsun Musa aleyhissalam size eşker deliller bilen gelipdi. Siz ondan soň göläni Hudaýa dönüp özüňize zulüm etdiňiz. Biz Tur dagyny sizin üstüňize galdyryp onun eteginde sizden ehdi peýman alyp size berin zadymyzy mäkem yapyşyň ve kulak asyň diýipdik. Olar eşitdik ve asy bolduk. Yani boyun bolmadyk diýdiler. İnkar edildikleri sebäpli olaryň kalplaryna göle olan meýil goýuldy. Olara eger siz inanýan bolsaňyz imanyňyz size nähil erwet zatlary emir edýär diýip aýtdy. Eger ahiret ýurdy Allah'ın ýanynda beýlik insanlara däl size mahsus değişli bolsa, eger siz hem dogruçul bolsaňyz hana onu ölümü arzu ediňler diýip aýtdy. Yani Bakara suresinin 94. ayetinde şöyle diýär ki, Yahudi däldiňizi boyun aljak bolsaňyz, dünýä malyny dällädi, ölüm hem arzu etdilen Allah'dan diýär. Emma 94. ayet 95. Emma olar öz elleri bilen edin etmişleri derarly hiç kaçan onu ölümü arzu edip bilmezler. Allah zalimleri gowutanayandyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, kasam bolsun sen insanların içinde ýaşaýşa Allah şärik goşýanlardan da has beter höweslerin olardygyny, Yahudilardygyny görersiň. Onlaryň her haýsy käşke 1000 ýyl ömür sürsedik diýip arzu ederler. Ýöne uzun ömür sürmek hiç kimden azaby daşlaşdyryp halas edip bilmez. Allah olaryň edýän işlerini görüp durandyr.
Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, ayt, kim Cebrail'e düşman bolsa bilip koysun, tahqiq Allah'ın ruhsatı bilen özünden öňkü kitapları tasdiklaýjy, müminlere dogulýar görkezici ve hoş habar berici bolany, onu Kur'an'ı senin kalbine ol indirendir diýip aýdy. Düşündürüşi İsrail oğullarının bir ruhani Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam'dan sana Kur'an'ın bu sözlerini kim getirer diýip soranına Cebrail perişte diýip cevap berýär. Onunla yankı ruhani Cebrail bizim düşmanımızdır. Başkası getirsedi sana iman getiredik diýär. Bu vakadan soň hem aşağıdaki ayet inýär. Kim Allah onun periştelerine, peygamberlerine, Cebrail'e ve Mikail'e aleyhisselama düşman bolsa bilip koysun, Allah hem böyle kapırların düşmanıdır. Kasam bolsun, biz sana aşkar ayatları indirdik. Olary diňe yoldan çıkan fasıklar inkar ederler. Olar eger bir ähdi peýman etseler, her gede kim özlerinden bir topar ol ähdi peýmany bozmaýarmy? Olaryň aglavasy hatda Tewrata hem inanmaýarlar. Olara Allah tarapyndan yanlaryndakyny Tewraty tasdiklayan bir ilçi gelende özlerine kitap berilenlerden bir topar göya hiç zat bilmeýän ýaly bolup Allah'ın kitabını izlerine taşladılar ama amal etmediler. Olar Yahudiler Süleyman aleyhisselam'ın hükümdarlık dövründe şeytanların okap veren rahatlarına, cadılarına tavin boldular. Süleyman hiç kaçan cadı edip kapır bolmadı. Süleyman aleyhisselam. Emma şeytanlar insanlara cadıgöylüğü hem de Harut ve Marut adlı iki perişte Bavur'la indirilen zatı öğretip kapır boldular. Emma onların Harut ve Marut ikisi biz dine sıynav için verildik. Siz yanlış inanıp kapır bolmaň diýmezden cadı ilmini hiç kime öğretmeýärdiler. Olar cadıgöýler, olaryň ikisinden her ayalyň arasyny açýan zady öğrendiler. Emma olar cadıgöýler Allah'dan bin ol cadı bilen hiç kime ziyan berip bilmezler. Olar özlerine peýdasy bolmadyk diňe ziýany bolan zatlary öwrenýärdiler. Kasam bolsun, olar onu cadyny satyn alanyň ahiretde nesibesiniň ýokdugyny bilýärdiler. Özlerine derek satyn zatlary nähil erwet satdyr. Eger olar ona göz ýetirsediler, beýle etmezdiler. Düşündürüşi Allah'ın emri bilen Harut ve Marut adlı iki perişte insan keşfine cadıgöylüğün giňden ýaýran ýeri olan Babil şäherine iberilýärler. Bu perişteler hem adamlara cadıgöylüğün erwetligi barada waz nesihat etipdirler. Emma Allah'ın hikmeti bilen olara käbir zatlary hem öwretipdirler. Şeýle-de Yahudiler Süleyman Peygamber aleyhisselam'ı Allah'ın ilçisi derle bir cadıgoy hazaplaptırlar. Eger olar Yahudiler iman getirip özlerini erwet işlerden saklasalardı, elbette Allah tarapyndan beriljek az sowap hem olar için has hayırlı bolardy. Eger olar muňa göz ýetirsediler, iman getirirdiler. Ey iman getirenler! Siz ragina diýmeň, ünzürna diýin ve aydylanlara kulak asın. Elbette kapırlara cepaly azap bardır. Düşündürüşi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam musulmanlara waz nesihat edende olar. Ey Allah'ın ilçisi, bizim gowy düşünmegimiz için tagapul edin. Manisine Peygamberimize ragina diýärdiler. Bu sözün Yahudilerin diline sögünç manysy vardy. Onlar Peygamberimize öz dillerine erwet manyny göz öňünde tutup bu söz bilen yüzlenip başladylar. Munyň netijesinde hem musulmanlara ragina diýmeň, oňa derek şol manyny aňladýan ünzürna diýin diýip aýdyrly. Ey iman edenler! Ähli kitapdan bulan kapyrlaryň we Allah şärik goşýanlaryň hiç haýsy Perwerdigaryňyzdan size bir haýyr wahy indirilmegini islemez.
Allah öz rahmetini islänini değişli eder, berer. Allah uly fazly kereme iyidir. Düşündürüşi ehli kitap özlerini asmandan kitap iberilen kapırlar Kur'an-ı Kerim'de ehli kitap diýilende Yahudiler ve Nasranlar gözegine tutulýar. Biz eger bir aýatyň hükmüni ýatyrsak ýa-da onu unuttursak, onun deregine, ondan has hayırlysyny ýa-da ona meňzeşini getiririz. Sen Allah'ın ehli zada gücünün ýetýändigini bilmediňmi? Kur'an-ı Kerim'de käbir aýatlar indirilenden gysga wagt geçenden soň unutturulýar. Sahabalar bir giýje bir süräni okamakçy bolýarlar. Emma başyndaky Bismillah'dan başga hissat ýatlaryna düşmendir. Olar bu ýagdaýyň sebäbini sorap Peygamberimize 100 tonlaryň aleyhissalatu vesselam ol süre sözleri ve hükümleri bilen aradan ayrılandır diýip jogap berýär. Eýsem, sen asmanlaryň ve yerin mülkünün eýetçiliginiň hakykatdan hem Allah'ın kıdıgını, size Allah'dan başka hiçbir dostun ve kömekçinin yoktuğunu bilmedin mi? Ey iman getirenler! Ya da siz hem ön ummatının Musa'dan sorak sual etişýäli Peygamberinizden sorak sual etmekçi bolýarsınız mı? Kim imanını küpür bilen çalışsa, takik ol yolun doğrusundan adaşar. Ehli kitabın, Yahudilerin ve Nasranların köpüsi özlerini hak eşkar edilen son özlerinin nefislerinin bakırlıkları sebäpli iman getirmeden son sizi kapırlığa döndürmek istediler. Siz Allah'ın emirleri, hükümleri gelýänçe onları bağışlan, geçirimlik edin. Tahqiq Allah'ın ehli zada gücü yetýändir. Siz namazı berca edin ve zekat verin. Özünüz için öňünden näme hayır ilerseniz onun sowabını Allah'ın yanında hükmen taparsınız. Taƙi Allah sizin edýän işlerinizi görüp durandır. Olur ehli kitap cennete Yahudilerden ve Nasranlardan başka hiç kim girmez dediler. Bu onların ham hıyarlarıdır. Onlara eğer siz doğruçul bolsanız bu meselede delilinizi getirin deyip aytdy. Yok. Kim yüzünü Allah'a överip onun razıçılığı için hayır sahavat etse Perverdigarının yanında onun sıylığı bardır. Onlara korku, howp yoktur ve onlar gamgyn hem bolmazlar. Yahudiler, Nasraniler doğru bolan hiç zatda dinde däldir diýdiler. Nasraniler bolsa Yahudiler doğru bolan hiç zatda dinde däldir diýdiler. Yoksa olar kitap, Tevrat ve İncil okaýarlar. Kitabı okap bilmeýänler hem öz aralarına olaryň sözlerini aýdýarlar. Biz Allah olaryň çaprazlyga düşen bu ýagdaýlary hakda kıyamet gününde hüküm berer. Nasraniler, Hristiyanlar Allah'ın meçitlerini, Allah'ın adynyň agzalmagyny päskel bolýan ve olary ýykmak üçin tagalla edýän kişiden has zalim kim bolup biler? Olar ol yerlere, meçitlere diňe korku bilen girip birerler. Olara bu dünýäde ryswalyk, ahirette bolsa uly azap bardyr. Gün dogurda Allah'ın kadar gün batar da. Siz haýsy tarapy öwrülseňiz hem Allah'ın yüzü, razylygy şol ýerdedir. Taqiq Allah'ın rahmeti kiňdir ve ehli zady bilýändir. Olar Allah perzent edindi diýdiler. Allah özünü ehli kemçiliklerden pek edindir. Elbette asmanlardaky ve ýerdäki ehli zat onunkydyr. Ehli zat ona tabiindir. Düşündürüşi Yahudiler Üzeyr peygamber Allah'ın oğuldur. Hristiyanlar bolsa İsa peygamber Allah'ın oğuldur. Butparazdar hem perişteler Allah'ın gyzlarydyr diýdiler. Bu ayatda bular inkar edilýär. Ol asmanlaryň we ýeriň ýokdan bar edicisidir. Ol bir işin amala aşmagyny islese, oňa bol diýer, ol hem dessine peýda bolar. Hakykatda bilmeýänler Allah bizim bilen gepleşsedi, ýa-da bize senin peygamberliğini tasdiklayan bir ayet, mucize gelsedi diýdiler. Bulardan öňküler hem bularyň hyýaly sözleri aýtdylar. Olaryň kejirlikde kalpları, düşünceleri
biri birine meziştir. Elbette biz anık inanmak isteyenler için ayetler dolu beyan ettik. Taqiq, biz seni hak Kur'an bilen boşlayıcı ve doydurucu edip iyi verdik. Dozaklılar näme üçin inanmadı deyip senden hasap sorulmaz. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam. Yahudiler ve Nasraniler sen özlerinin dinlerine boyun bolyança senden razı bolmazlar. Onlara en doğru yol Allah'ın yoludur deyip ayt. Eger sen özüne gelen ilmden, vahiden, son onların arzu isteklerine, dinlerine tavin bolsan, sana Allah tarafından dost hem kömekçi hem yoktur. Bakara suresi Medine'de inen sürelerden bolup ol 286 ayetten ibarettir. Bu süre Kur'an-ı Kerim'in en uzun süresi olup ol 10 yılın devamını bölük görünüşte iniptir. Bakara demeğin manisi sığır demektir. Bu sürede Musa peygamberin ümmetine sığır kurban etmeyi buyurandığı, emma onların buyruğu bercay etmekte hayal yağırlık edendikleri baradagi kıssa beyan ediler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Elif, Lam, Mim. Kur'an-ı Kerim'de 29 surenin başına getirilen şular yarı Arap elifbinin harfleri özbaşlık mani anlatmaya. Sadakallahul azim. Ne oldu? 120'ye geldim. Kaytadan başladı. Yine bir 120'ye geleyim. 121. Özlerine kitap verilenler onu kitabı okuluşuna göre doğru okuyarlar. Yine onlar ona kitaba iman getirenlerdir. Onu inkar edenler olsa ziyan çekenlerin hut özleridir. Siz benim size veren nıgmatlarımı ve sizi Musa'nın dövründe aleyhisselamın bütün ereme üstün eden vaktlarımı yatlan. Siz hiç kimin başka birine direkt talep bilmeyen, hiç kimden şefaat kabul edilmeyen, hiç kimden fidye alınmayan ve hiç kime yardım edilmeyen günden korkun. Perverdigari İbrahim aleyhisselam kâbir sözleri bilen sınap görüpti. Ol hem onları doğru yerine getirenle Allah ona ben seni insanlara baştan edecek dedi. İbrahim aleyhisselam hem benim neslinden hem baştan et dedi. Allah benim bu ehdi peymanım zalimlere kavuşmaz, onlara söz vermerim dedi. Biz ol mukaddes öyü, Kâbeni insanlara cemlenme, sevap kazanma ve hopsuz asuda yer ettik. Siz İbrahim aleyhisselamın makamından özünüze namaz yeri edinin. İbrahim'e ve İsmail aleyhisselamı hem benim öyümü Kâbeni tavap, izgiderli ibadet, ruku, secde edecekler. Namaz okuyacaklar için pek tutun deyip vesiyet ettik. Düşündürüşü makamı İbrahim sözü İbrahim Peygamberin aleyhisselatü vesselamın duran yeri gen mani nangla diyar. İbrahim aleyhisselam Peygamberinin Kâbeni bina edenle üstüne çıkan ve ayağının izi kalan daş. O yer Şuvat Kâbe'nin daşını yarım aylan duran daştan ibarettir. O yer ön Kâbe'nin çağındayken yöne Kâbe ton təzeden bina edilende o yer Kâbe'nin daşından alıyar. Şonda İbrahim aleyhisselam ey perverdigarım bu şehri asuda eyle. Onun yaşayıcılarından Allah ve ahiret gününe iman getirenlere dürlü meyvelerini rızkal etip ver deyipti. Allah ona inkar edeni hem dünya lezzetlerinden az sağımlık peydalandırıp son onu o doğuda hadavına duçar ederin. Ol barılacak nehil erbet yerdir. İbrahim aleyhisselamın oğlu İsmail aleyhisselam bilen öyün Kâbe'nin büyüğünü tutup şöyle dile gettiler. Ey Allah'ım bizden bu amalımızı kabul et. Taqiq sen ehli zat eşi diyensin, biliyensin. Ey perverdigarimiz bizi özüne tavin bolanlardan eyle. Bizim neslimizden hem özüne tavin bolan ümmet yetiştir. Bize hal ibadetlerimizin yollarını görkez ve bizim edin toğularımızı kabul et. Taqiq
sen tawları kabul etsin, erehim şefaatlisin. Ey Perverdigarımız, onların arasından senin ayetlerin onlara o hak verecek. Onları kitabı ve hikmeti ve yaramaz hasiyetlerden pek tutacak bir peygamberi ver. Tahkik sen kudreti güçlüsün, hikmete eyesin. İbrahim Aleyhisselam'ın dininden özlerini pese düşürenlerden başka kim yüz överip bilir. Kasam mı olsun biz bu dünyada onu sayladık ve ahirette hem ol elbette yaxşılardan bolar. Perverdigari onu boyun bol diyende ol alemlerin perverdigarine boyun boldum deyipti. İbrahim Aleyhisselam bunu öz oğullarına hem vesiyet etti. Yakup Aleyhisselam hem ey oğullarım, Taki Allah sizin için bu dini Allah'ın birligini sayladı. Biz sizdine Müslüman yağdadı can verin deydi. Ey Yahudiler, ya da siz Yakub'a ölüm gelenine onun yanında mıdınız? Ola doğrularını siz menden sonra ne ibadet edecek diyende olur. Biz senin ve atabaların İbrahim'in, İsmail'in ve İshak'ın Hudayını ibadet ederiz. O leketek Allah'dır. Biz ona boyun bolduk dediler. Onlar ön yaşap geçen bir ümmettiler. Onların kazanan zatları özlerinedir. Sizin kazanan zatlarınız sizin özünüzedir. Onların eden işleri için sizden hesap sorulmaz. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Devam edecek ediyle işte bir mutlu. Baksana bak gerek çayalım. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyküm. Sağ olun. Mükemmel. Maradona. Patpiska olayı. Gerek hememize de gerek. Allah'a sorar. Gerek kolay hememize de. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi 135. ayetten devam edeceğiz. Olur. Ehli kitap Yahudi ya da Nesranı bolun. Doğru yolu taparsınız dediler. Onlara yok. Biz Hanif hak din bolan İbrahim'in dinine uyduk. İbrahim Aleyhisselam'ın dinine uyduk. Ol Allah şerik koşanlardan değildi deyip aydı. Ey müminler! Onlara biz Allah ve bize indirilene İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a Aleyhisselam'a ve onun neveresine indirilene Musa ve İsa Aleyhisselam'a verilene özlerinin perverdigarı tarafından beylek Peygamberler Aleyhisselam'a verilenlere iman getirdik. Biz onların hiç haysını ayrı tutmayarız. Biz ona Allah'a tavim bolduk deyin. Eğer olur ki sizin ona Allah'a iman getirseniz yani iman getirseler onu doğru yol taparlar. Eğer yüz övrseler takik onu olur düşünüşmezliğe duçar olurlar. Onlara karşı sana Allah'a yeter. Ol ehli zade eşileyendir, bileyendir. Onlara biz Allah'ın bize veren renkini, dinini boyanlık Allah'dan has kovu kim renk verip bilir, bizden onu kulluk ederiz deyin. Onlara siz bizim hem perverdigarimiz, sizin hem perverdigarınız olan Allah hakkında bizim bilen cedelleşersiniz mi? Bizim amallarımız bizedir, sizin amallarınız sizedir. Biz ona ihlas bilen amal ederiz deyip aydı. Ya da siz hakikatten hem İbrahim'in, İsmail'in, İshak'ın, Yakub'un ve onun nevresinin Yahudi ve Nasrani bolandıklarını aydiyarsınız mı? Onlara ait Allah'ın dinini siz has kovubilirsiniz mi ya da Allah has kovubilir mi? Allah tarafından özüne haber verilen şayatlığı gözleyenden hem
Gizli şayatlığı gizleyenler has salım kim bolup biler? Allah sizin ediyen işlerinizden gapıl deldir. Hemme gizli işi bilyendir. Olar ýöň ýaşap geçen bir ummatdylar. Olaryň gazanan zatlary özlerinedir. Sizin gazanan zatlaryňyz hem sizin özüňizdedir. Olaryň eden işleri üçin sizden hasap sorulmaz. İnsanlardan käbir bolgusyzlar olary ýönelýän kıblalaryndan öwren zat näme diýerler. Olara gün dogor da gün batar da Allah'ın kıdır. Ol öz islämini dogry ýola gönükdirer diýip aýtdy. Düşündürüşi musulmanlar ilki başta Medine'de Kudus'a bakıp namaza durýardylar. Şonda Yahudiler Muhammed'e aleyhissalatu vesselam'a kıblanyň niredigini biz görkezdik diýip övünýärdiler. Son Allah'dan musulmanlara namazda yüzlerini Kabe öwürmekleri barada emir gelýär. Bu ýagdaýdan soň hem olar ýene-de öz aralaryna bolgusuz görümler edip başlaýarlar. Ey Muhammed ümmeti aleyhissalatu vesselam, şeýdip biz sizin kıyamatda insanlara şaýat bolmagyňyz, bu peýgamberiň hem size şaýat bolmak üçin sizi orta ýolda adalatly bolan bir ummat etdik. Senin öňünden bäri ýönelmeyi arzu edip beren, öňkü ýönelýän kıblany Käbäni bizdine peýgambere tabiin bolanlary iki ökçesi bilen iza tesçeklerden tapawutlandyryp bilmegimiz üçin kabul etdik. Bu Allah'ın dogry ýola gönükdirenlerden beýlekler üçin ul agyr işdir. Allah sizin imanınızı puja çıkarmaz. Taqiq Allah insanlara mehirlidir, hekim şefaatlidir. Düşündürüşi kıyamet gününde ehli ummatlar peygamberlerin özlerine hakikati getirendiklerini inkar ederler. Allah hem hakikati getirendikleri barada peygamberlerden delil talap eder. Şonda Muhammed aleyhissalatu vesselam ummatını getirirler. Olar hem ehli peygamberlerin öz ummatlarına hakikati getirendiklerini güveye geçerler. Olardan siz bunu nereden bilýärsiňiz diýip soralar. Olar hem Kur'an'dan ve Allah'ın ilçisinden diýerler. Son Allah'ın ilçisi Muhammed'i aleyhissalatu vesselam'ı getirirler. Olar hem buların hakikatlygyny tasdiklar. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, biz senin havara garaşyp yüzüňi asmana öwrýäniňi görýäris. Biz seni öz razy boljak kıblany hökmän öwreriz. Biz sen namazda yüzüňi Mescidi Harama, Kabe tarap öwür. Ey musulmanlar, nerede bolsaňyz hem namazda yüzüňiz Kabe tarap öwürün. Taqiq kitap verilenler onun kıblanyň Kabe tarap üýtgedilmeginiň özleriniň perwerdigarinden gelen hakykatlygyny elbetde gowy bilýärler. Allah olaryň edýän işlerinden gapyl däldir. Düşündürüşi Mescidi Haram Kabe'nin Kur'an-ı Kerim'deki adı olup bu yerdeki haram sözü mukaddes, kerametli, hormatly çäklerine qadagan. İşleri etmek haram bolan manilerini anladýar. Kasam bolsun sen kitap verilenlere islendik görünüş ayet delil getirsen hem olar senin kıblana tawin bolmazlar. Sen hem olaryň kıblasyna tawin bolmarsyň. Olar hem bir-birleriniň kıblasyna tawin bolmazlar. Kasam bolsun, eger sen özüňe ulum wahy gelenden soň olaryň isleg arzularyna tawin bolsaň, onda elbette sen özüňe zulüm edenlerden bolarsyň. Özlerine kitap berenlerimiz onu peýgamberi öz ogurlaryny bilişleri ýaly tanaýarlar. Hatta olaryň käbiri bilseler hem hakikaty gizleýärler. Bu hakikat perwerdigarinden gelendir. Şonuň üçin sen güman edicilerden bolma. Her bir ummatyň özüniň ýönelýän tarapy, kıblasy bardyr. Biz ey müminler, siz hayır işlerde ýarşyň. Siz nerede bolsaňyz hem Allah sizin hemmenizi bir yere cemler. Taqiq Allah'ın ehli zada gücü yetýändir. Nereden yola çıksan hem namazda yüzüňi Mescid-i Harama, Kabe tarap öwür.
Bu Perverdigarinden sana gelen hakikattir. Allah sizin ediyen işlerinizden gafil değildir. Ey Muhammed Aleyhissalatu vesselam, nereden yola çıksan hem namazda yüzünü Mescid-i Haram'a, Kabe taraf öğür. Ey müminler, siz nerede bolsanız hem yüzünüzü ona Kabe taraf öğürün. Koy insanların arasında kızarınlardan qaranlar için sizin karşınıza delil bolmasın. Sizin doğru yolu tapmanız için mümini hem sizin nığmatımı doğru veririm yani siz olardan değil, dine menden korkun. Biz size özünüzden bolan, size bizim ayetlerimizi okuyan, sizi günahlardan saklayan, size kitabı ve hikmeti talim veren, sizi bilmeyen zatlarınızı öğrediyen bir peygamberi verdik. Biz, siz meni ibadet bilen yatlan, men hem sizi yalqav bilen yatlayın. Bana şükür edin, meni inkar etme. Ey iman getirenler, sabır ve namaz bilen Allah'dan yardım soran. Tahkik Allah sabır edenleri bilendir. Siz Allah'ın yolunda öldürülenlere ölülür diyme. Tersine olur, değildirler, emma siz onların yaşayışını duymarsınız. Kasam bolsun, elbette biz sizi korku, hop, açlık emleğinize, canınıza ve hasıllarınıza noksanlık getirmek, gariplik arkalı sine ederiz. Sabır edenleri söyüncüle. Ol sabır edenlerin başına bir kıyınçılık gelene tahkik biz Allah'ın bendeleri, biz elbette ona qaytıp bararız diyerler. Yine onlara özlerinin Perverdigari tarafından yalqav ve rahmet vardır. Olar doğru yolda olanların hut özleridir. Tahkik Safa bilen Merve depeleri Allah'ın koyan alamatlarıdır. Kim Allah'ın öyüne hac ve umra ziyaretini etse, onların ikisini togap etmegine arasında ılgamağında günah yoktur. Kim öz isteği bilen hayırlı iş etse, elbette Allah'a şükür edicidir. Edilen amalın sevabını doğru beryendir ve bilyendir. Tahkik bizim indiren esker delillerimizi ve kitapta insanlara anık görkedenlerin son doğru yolumuzu gözleyenleri Allah'ın nääletleyişi ýaly ähli nääletlejiler hem olary nääletlerler. Emma men tawba edip özlerini düzedenlerin ve hakikati äşkär beýan edenlerin tawbalaryny kabul ederim. Men tawbalary kabul edicidirin, rehim şefaatçidirin. Bizim ayetlerimizi inkar edip kafir olup ölenlere Allah'ın perişteleri ve bütün insanların näleti olsun. Olar ömürlük näletin azabın içinde galarlar. Olaryň azabı hiç haçan ýeňilleşdirilmez. Olar hiç ýere möhlet hem berilmez. Sizin Hudaýyňyz ýeke-tek Hudaýdyr, Allah'dır. Ondan başga ibadete laýyk Hudaý Allah ýokdur. Ol mehrimandyr, rahmandyr, rehim şefaatlydyr. Tahkik asmanlaryň we ýeriň ýaradylşyny, gije bilen gündüzüň çalyşyp durmagyny, insanların hizmeti için denizde yüzüp gören gemilerde Allah'ın asmanından indirip onun bilen ölü yeri direlen suwuny ehli canlı cemendeleri yerin yüzünde yayratmağında şemalları ve asman bilen yerin arasındaki halkın emrine tabin elhamdülillah arasında halkın emrine tavin bulutların yöremegine aklını ulanyanlar için Allah'ın varlığını ve birligini anlayan alamatlar vardır. İnsanlardan käbiri Allah'dan başkalarını hem ona denk tutup onları göya Allah'ını söyleyen ýaly söýýärler. Emma iman getirenlerin Allah olan söýgüsi olarynkydan has güçlüdür. Käşke Allah şärik koşup özlerine zulüm edenler ahiretteki azaby gören wagtlary göz yetirişleri ýaly ähli güç kuwwatyň Allah'ınkydygyna we Allah'ın azabynyň ören ýuwuzdygyna göz yetirsediler. Şol wagt Allah şärik koşmakda tawin bolanlar özleriniň ýyzlaryna tawin bolanlardan has daşda durandyklaryny görerler. Olar iki tarap hem
azabı görendirler ve onların aralarını var olan ehli gatnaşyk kesilendir. Peygamberleri inkar edenlere tabin bolanlar. Keşke yine bir gezek dünyaya gelmek mümkün bolsa da onların bizden daş duruşları ýaly biz hem onlardan daş durardyk diýerler. Şeýdip Allah onların edin işlerini özlerine gam gussa edip görkezler ve onlar soň hiç kaçan otdan dozaktan çıkıp bilmezler. Tövbe haşa. Allah korusun. Ey insanlar, siz yeryüzündeki halal ve arasız zatlardan iyin. Şeytanın ademlerinin iyiliğine düşmeyin. Takik ol, sizin için aşikar düşmandır. O şeytan size dine ervetliği, bozgaklığı ve sizin bilmeyen zatlarınızı Allah'a karşı aytmanızı emrediyor, isleyer. Olara, kafirlere, siz Allah'ın indiren zatına tabin bolun diýilenine, olar yok, biz ata-babalarymyzdan gören zatymyza tabin bolarys diýdiler. Eger olaryň ata-babalary hiç sada akyl ýetirip bilmän, dogry ýol hem bilmän geçen bolsalar, onda hem olara tabin boljaklarmy ka? O kafirlerin mutaly göýe gıykılyktan ve seslenişten başka zat eşitmeyen mallara seslenýän çopanyň ýagdaýy ýalydyr. Sebäbi olar kafirler kerdirler, laldırlar ve kördürler. Onlar hiç sada düşünmezler. Ey iman getirenler! Bizim size rızkar edip veren zatlarımızdan iyin ve eger dine yalnız Allah ibadet etdiyen bolsanız ona şükür edin. Allah sizi maslığı, haram ölen malı, damak kanı, domuz etini ve Allah'dan başkasının adına damağı çalınan malın etini haram etti. Emma kim kıyın ýagdaýda kalıp özgäniň hakyny iýmezden ve çäkden geçmezden bunlardan az miktarda iyse verin, günah yoktur. Tahqiq Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Tahqiq Allah'ın indiren kitabındaki ahir zaman peygamberinin aleyhissalatu vesselam häsiýetli ýaly bir zady gizläp, onu sehelçe dünýewi baha behpide satyn alanlaryň garynlaryndaki iýip içýän zatlary otdan başga zat däldir. Kıyamet gününde Allah olar bilen gepleşmez, rahmet nazarına salmaz ve oları günahlarından aklamaz. Olara cebir cepaly azap vardır. Yine olar doğru yolu derek azgınçılığı, yalkawyň deregini azabı satın alanlardır. Onların dozak odyny sabırlı eden zat näme? Bu azap Allah'ın kitabı boş yere däl de hak ve hikmet bilen indirilenligi sebäplidir. Emma kitap meselesine çaprazlyga düşenler elbette hakikattan daş bolan düşünüşmezliğin içindedirler. Yaxşılık, takwalyk, dine sizin yüzüňizi namazda, gündogor ve günbatar tarafa öwürmeňiz däldir. Hakiki yaxşılık, takwalyk Allah ahiret gününe, periştelere, kitaba, peygamberlere inanıp Allah'ın razıcılığı için yakın doğan kardeşlerine, yetimlere, miskinlere, yolda kalanlara, dilekçilere ve kullardan ve yesirlilikten boyunlarını azat etmekçi bolýanlara öz gowy görýän zadynyň berip namazy berjay edip zekat berýän, ilalaşan, äkti peýmanyna wepaly, kynçylykda, hassalykda ve söwüş kılışan wagtyny sabır edenlerinkidir. Yine olar doğrulçul bolanlardır ve olar takwaların özleridir. Ey iman getirenler! Ölüm meselesine size kasas, yani ağır almak yazıldı. Azat adam, kul, ayal kasası vardır. Emma öldüren kişi, öldürülenin doğunu hossarı tarafından bir zadın hunun deregine bağışlansa, onu bu meselede gelinen ilalaşıga layıklıkta ilalaşlan onun çözgüde tabin bolmak in gowusudur. Bu ýagdaýda öldüren ona keskitleme hunu gowluk bilen tölemelidir.
Bu Perwerdigarymyz tarapyndan bir ýeňillikdir we rahmetdir. Kim bundan soň bu bellenilen çäkden aşsa, onun üçin jebir jepaly azap bardyr. Ey akyl eýeleri, kasasyň ýöredilmeginde sizin üçin asuda ýaşaýyş bardyr. Bu sizin kasasdan gorkmagyňyz we beýle işlere baş goşmazlygyňyz üçindir. Kasasyň ýöredilýägini bilenler başga adamlaryň janyny kast etmekden heder ederler. Netijede hem ýaşaýyş dabaralar. Sizin biriňiziň başyňyza ölüm gelen wagty eger peýdasy degijek bolsa, ene ata ýakyn dogan garyndaşa diňe laýyk görnüşde mirasyny bölmek barada wesiýet etmegi takwalar Allah'dan heder edýänler üçin borçdur. Bu ayetin tereke bilen bağlanışığı ayetler ininden soň hükümü yatırılýar. Biz kim wesiýet eşdenden soň onu üýtketse, wesiýet edýäniň edişi ýaly etmese, günäsi onu üýtgedenlere degişli bolar. Takyk Allah ähli zady eşidýändir, bilýändir. Kim wesiýet edijiniň nähaklyga meýil etmeginden ýa-da günä sebäp bolmagyndan miras çöllere nähaklyk etmeginden çekinip olaryň aralaryny sazlasa, oňa günä ýokdur. Takyk Allah bagyşlaýjydyr, rekim şepagatlydyr. Ey iman getirenler, sizin günä işlerden saklanyp takwalardan bolmagyňyz üçin sizden öňkülere farz edilýän ýaly size hem sanaly günlerde orada tutmak farz edildi. Biz sizden bir adam orada günlerine hassa ýa-da ýolukçy bolsa we agyzyny açsa, ol sanaly günlerini tutup bilmedik günlerinin kazasyny başga günlerde tutar. Ýaşy ýa-da ejizligi sebäpli agyz beklemege yaramayan adamlar bir miskinin bir günlük tagam muktary ýaly fidye tölegi bermeli. Kim öz isligi bilen has artyk ýaxşylyk etse, gereginden artyk berse, ol ýaxşylyk onuň özünedir, öz bähbidenedir. Eger bilseňiz, agyz beklemegiňiz sizin üçin fidye bermekden ýa-da hassalyk sebäpli agyz açmagyňyzdan has haýyrlydyr. Ramazan ayı insanlara doğru ýoly hidayaty görkezýän we doğru hak bilen egri ýoly batyly ýani doğru bilen egri ýoly hak bilen batyly bir-birinden tapawutlandyrýan äşkär alamatlary özünde jemleýän Kur'any indirilen aýydyr. Kim bu aýa ýetse, onu agyz beklesin. Sizden bir adam bu aýda hassa ýa-da ýolukçy bolsa, ol tutup bilmedik sanaly günleriniň kazasyny başga günlerde de tutar. Allah ibadatlaryň sizin üçin ýeňil bolmagyny isleýär. Sizi kyn bolmagyny islemeýär. Bular sizin orada aýynyň sanaly günlerini dolu tutmagyňyz we onuň sizin dogry ýoly gönükdirlenligi üçin Allah'ny hamd sena bilen wasf we şükür etmeňiz üçindir. Bendelerim, senden men barada sorasalar, sen aýt, takyk men olara ýakyndyr. Menden dilek edýän wagtyny, dilek edýäniň dilegini kabul ederin. Hak ýola ýetmekleri üçin bendelerim meniň çağırşymy gulak asyp, maňa iman getirsinler. Size orada gijelerini aýallaryňyza ýanaşmak halal edildi. Olar sizin libasyňyzdyr, örtüňizdir. Siz hem olar üçin libasyňyz. Allah sizin özüňize erbetlik edýändiňizi bildi we towbaňyzy kabul edip sizin günälerinizi bagyşlady. Siz inni orada gijelerini olara ýagny aýallaryňyza ýanaşyp bilirsiniz we Allah'nyň sizin üçin ýazgy dediň zadyny perzent edinmegi gözläň. Siz seher çagy sizin üçin ak sapak, qara sapakdan saýgyrlança iýin we içiň. Soň akşama çelli gün ýaşaýança agyz bekleň. Mescitlerde ihtikafa, ibadete oturanyňyzda aýallaryňyza ýanyşmaň. Bular Allah'nyň çäkleridir. Olara golaylaşmaň. Ine şeýdip sizin günä işlerden saklanyp takwalardan bolmagyňyz üçin Allah öz ayetlerini insanlara äşkär beýan edýär. Siz öz araňyzda bir-biriňiziň emleğinizi
nähak ýol bilen iýmeň. Siz dogryny bilseňiz hem insanlaryň emlekleriniň bir bölegini günä, haram ýoldan iýmek üçin olar nähak deliller bilen kazylara para edip bermeň. Düşündirişi bu ýerde insanlaryň elindäki bar bolan amanat zatlary inkar edip, eýesini bermejek bolup, kaziyetlere başvurup, ýarysyny öze alyp, ýarysyny oza kazylara para hükmüni berýänleri ýazgarýar. Bu ýerde insanlaryň elindäki bar bolan amanat zatlary inkar edip, eýesini bermejek bolup, kaziyetlere başvurup, edewet edarlara başvurup, ýarysyny öldürüp, ýarysyny oza kazylara para hükmüni berýänleri ýazgarýar. İslamyň öň we İslamyň başlaryna hac ýa-da umra ibadetyny berja etmek üçin ihram baglayan adam sowap bolýar diýen düşünje bilen öýüň arka tarapyndan girer ekeni. Bu aýatda beýle hereketiň näde boldugy nyktalýar. Size garşy söwüşenler bilen siz hem Allah ýoluna söwüşin. Emma hetten aşma, taqiq Allah hetten aşanları sehalamaz. Onları size garşy söwüşenleri son yerinizde öldürün. Sizi kovup çıkaran yerlerinden Mekke'den siz hem onları kovup çıkarın. Fitne çıkarmak, adam öldürmekten hem has erbettir. Onlar sizin bilen Mescid-i Haram'ın, Kabe'nin yanında söveşmese, siz hem ol yerde olar bilen söveşmeyin. Eger olar sizin bilen ol yerde Kabe'de söveşseler, sizi öldürseler, siz hem onları öldürün. Yine kapırların cezası şeylidir. Eger olar söveşten yüz öwürseler, Allah bağışlayıcıdır ve Rekim şefaatlidir. Siz täpitne bütünley aradan aýrylýança we din, tagat, ibadet hem dini Allah üçin bolýança olara garşy söweşin. Eger olar söweşden yüz öwürseler, olara düşmançylyk etme. Çünki zalimlerden başga hiç kime düşmançylyk edilmez. Sizin bu ýyl haram aýda söwüş etmeňiz, olaryň geçen ýyl haram aýda sizin bilen söwüş edendikleriniň dereginedir. İnsanlaryň biri-birilerini hormatlary garşylykly bolmalydyr. Kim size hüjüm etse, siz hem olara hüjümleri meşberine hüjüm edin. Allah'dan gorkun ve Allah'ın takwalar bilen biledigini bilip koyun. Emleklerinizi Allah'ın ýoluna sarp edin. Öz elleriniz bilen özüňizi helakçiliğin öňüne atmaň we hayır sahavat edin. Taqiq Allah hayır sahavat edýänleri halayandır. Allah üçin hac farzyny we umra ziyaretini berja edin. Eger ihrama gireňizden soň size haýsyda bir päskeçilik döredilse, siz hem onu dolu berja edip bilmeseňiz, özüňize ýeňil bolan bir gurbanlyk malyny mina berip damagyn çaldyryp ihramdan çykyn. Gurbanlyk maly barmaly ýerine barýança kelläňizi saçyňyzy sıyırmaň. Sizden kim hassa bolsa ýa-da kellesine bir eziyet berýän ýarasy bar bolsa onu ol warazy tutup ýa sadaka berip ýa-da gurbanlyk çalyp fidye töregi bermelidir. Emma sizin üçin haç ýolagçylygy howpsuz bolsa, kim haç döwrüne çelli wagtdan peýdalanyp umra etmek islese, özüne ýeňil bolan gurbanlyk çalmagy wajypdyr. Emma kim gurbanlyk malyny tapmasa, haç döwründe 3 gün öýe gaýdyp geleniňizden soň hem 7 gün oraza tutmalydyr. Bu jemi 10 gündür. Bu umra maşgalasy Mescid-i Haram'da Mekke'de ýaşamaýanlar üçindir. Allah'dan gorkun, Allah'ın berjek azabynyň ören ýowuzlygyny bilip koyun. Hacın wagty belli aýlardyr. Kim bu aýlarda hac etmäge niýetlense, ihrama girse, ona hac döwrüne aýala ýanaşmak, günä işlere yönelmek we dawa jedel etmek bolmaýar. Siz näme haýal iş etseňiz, Allah onu bilýändir. Ey müminler, ahiret üçin azyk kazanyň. Taqiq en haýyrly azyk takwalykdyr. Ey akyl eýeleri, meniň emirlerime garşy gelmekden gorkun. Hac döwründe söwda edip Perwerdigaryňizden geljek
bir fazla keremi, kazancı gözlemeniz sizin için günah değerdir. Arafat'ta vakfa durup son sil yağlı bolup akıp Müzdelife qaydanınızda meşgari haramın yanında Allah'ını yatlan. Onun sizi doğru yolu gönüktürüş yağlı. Siz hem onu yatlan, taqiq siz bundan ters yoldadınız. Düşündürüşü Arafat Mekke'nin qolayındaki bir dağın adı. Hac dövründe Qurban ayının 9'una ol yerde vakfa durmak, yağını biraz vaxtlap ayak üstünde eğlenmek hacın farzlarından biridir. Arafat dağından inen hacılar son Müzdelife diyen yere gelip ol yerde akşam yatsı ve ertir namazlarını okuyarlar. Müzdelife'nin çetinde yerleşen Meşgare-i Haram ya da Kuzak diýilen depede giyeceğini geçirmek, ayak üstüne dik durup Allah'a yanılıp doğa dile etmek has sowap hasaplanylýar. Son insanların sil ýaly akıp gidýän ýerinden siz hem akıp gidin ve Allah'dan yalkaw soran. Taqiq Allah'a bağışlayıcıdır, rehim şefaatlidir. Hac farzı desturlaryňyzy beja edip bolanyňyzdan soň ön ata-babalarynızy buýsanyp ýatlaýşyňyz ýaly hatda olardan hem has beter Allah'ını yatlan insanlardan ey Perwerdigarymyz bize nesibemizi bu dünyada ber diýenleriň ahiretten hiç hili nesibeleri yoktur. Onların käbiri bolsa ey Perwerdigarymyz bize bu dünyada gowuluk halal rızkyly ber, ahirette hem gowuluk ýalkaw ber ve bizi ot dozak azabından goru diýerler. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Yine olara kazanan zatlarının ulu bir nesibe vardır. Allah'ın hasabı tiz gelýändir. Siz sanagly Qurbanlyk günlerinde Allah'ını yatlan, tekbir aydın. Kim howlugyp Qurban bayramy gününden soňky 2 günün içinde Minadan Mekke'ye gaýdyp gelmek istese oňa günah ýokdur. Oňa günah ýokdur. Bular Allah'dan gorkýanlar üçindir. Allah'dan gorkun ve özüňiziň onuň huzuruna jemlenjekdiňizi bilin. Düşündürüşi, tekbir aytmak, Allahu Ekber, Allah veren beyiktir diýmek bolup, Hanefi alimlerining pikirine göre bu ayatdaky sanaly Qurbanlyk günlerinden maksat Qurbanlyk günlerindeki aýdylýan tekbirlerdir. Bu tekbirler Qurban ayının 9 günü ertir namazynyň farzyndan başlap ta Qurban ayının 13 günü ikindi namazynyň farzyna çelli jemi 23 namazyny aýtmak wajib hasaplanýar. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. İnsanların arasında käbiriniň dünýä ýaşaýşy baradaky sözleri sana hoş gelip biler. Hatda käbirleri kalbyndaky aýdýan zadynyň çynydygyna Allah'ını hem şaýat tutmaly. Hakykatda bolsa ol musulmanlara en ganym düşmandır. Ol 200'li senin ýanyňdan gidip bir işin başına barsa yer yüzünde fitne pisat çıkarmak, ekinleri zaýalap, nesli bozmak için taarla eder. Allah fitne pisady halayan däldir. Ama sen Allah'dan kork değilse, korkpamlygy onu günah işleri alıp gelir, ona ceza hükmüne dozak yeter, o yer nähili erbet düşöktür, yerdir. İnsanların arasında Allah'ın razılığını kazanmak için öz canını satyanlar, pida edýänler hem bardır. Allah bendelerine mehirlidir. Ey iman getirenler! Sizin hemmäňiz jem bolup İslam'a girin ve şeytanın erdimlerinin izine düşmeyin. Çünkü ol sizin için aşikar düşmandır. Eger siz özüňizi Kur'an ve sünnet ýaly äskär deliller gelenden soň hak yoldan taýsaňyz, yüz öwürseňiz, taqiq Allah'ın kudreti, güçlüğünü ve hikmet eýesizligini bilip koyun.
Ýa-da olar kapyrlar bulut kölegeleriniň içinde Allah'ın özüne layık görnüşde perişteler bilen bile özlerine gelmegine ve kıyamatın kopup hasaba çekilme işlerinin dolamalı aşırılmağına karışýarlarmy? Ähli işler sonunda Allah'a gaýdyp barar. İsrail oğullarından sonra biz olara niçeme äşkär ayatlar berdik. Kim özüne äşkär ayat geleninden son Allah'ın nigmatyny üýtketse, Allah'ın azabının ören ýowuzlygyny bilsin. Kapyrlara dünýä ýaşaýşy bezemen görkezildi. Şonuň üçin hem olar iman getirenleriň üstlerinden gülýärler. Emma kıyamat günü iman getirenler olardan ýokardydyr. Allah isläänine bir hasap rızkaly berer. İnsanlaryň ýeketäk ummatdy. Soň Allah boşlaýjy we duýdurjy edip peýgamberleri ýeberdi. İnsanlaryň arasyna dören çaprazlyklarda höküm bermekleri üçin olar bilen birlikde hak ýoly görkezýän kitap indirdi. Emma özlerine kitap berilenler äşkär deliller gelenden soň aralarynda köýüplik sebäpli çaprazlyga düşdiler. Düşünüşmezlige düşdiler. Allah hem iman getirenlere çaprazlığa düşen meselelerini özünün eradası bilen hak ýoly görkezdi. Allah isteýänini dogry ýola gönüpdirer. Ey iman getirenler, ýa-da siz özüňizden öň ýasap geçenleriň başlaryna giren ýagdaýlar, kynçylyklar öz başyňyza gelmezden cennete gireriz diýip pikir etdiňizmi? Olaryň başyna şeýle bir agyr mätäçlikler we kynçylyklar geldi berin. Peýgamber we onuň bilen bile iman getirenler titrer. Allah'ın kömegi haçan gelerkä diýdiler. Meger Allah'ın kömegi gaty ýakyndyr. Olar senden Allah'ın ýoluna nämäni haýyr sahwat etmeligi barada sorarlar. Olara sizin ene ata yakın doğan garyndaşa, yetimlere, mätäçlere, ýolagçylara näme haýyr hasabat etseňiz, Allah sizin edýän ýaxşylyklaryňyzy elbetde gowy bilýändir diýip aýtdy. Ey müminler, siz halamasaňyz hem sizi söwüşmek ýazyldy, farz edildi. Sizin özüňize haýyrly bolan zady halamasyňyz mümkin. Halamasyňyz mümkin, özüňize ziýanly zady hem gowy görmeňiz mümkin. Allah nämenin haýyrly, nämenin bolsa ziýanlydygyny bilýändir, emma siz bilmersiňiz. Senden haram aýda söwüş edip etmezlik barada sorarlar olara. Ol aýda söwüşmek uly günädir. Emma insanlaryň Allah'ın ýolundan sowmak, onu Allah'ı inkar etmek ve hacıların mescidi haramı ziyaretine häskel bolmak, onun Käbäniň hakyny ol ýerden çykarmak Allah'ın ýanynda has uly günädir. Fitne, söwüş adam öldürmekden hem has ýowuz işdir diýip aýtdy. Bu işleri etse olar kapyrlar sizi diniňizden yüz öwürdiýänçeler size karşı söwüşerler. Sizden kim dininden dänse ve kapyr bolup ölse, onun dünýäde de, ahirette de ähli amallary puç bolar, olar dowzakydylar we ol ýerde ebedi galarlar. Düşündürüşi, haram aýlar boş, Kurban, Aşyr we Recep aýlarydyr. İslamyň öňkü döwürlerde bu aýlarda söwüş etmek haram hasaplanylypdyr. Tahqiq iman getirenler ve hicret edip Allah'ın ýoluna söwüşenler, olar Allah'ın rahmetini umid edip bilerler. Allah bağışlayıcıdır, rehim şefaatlidir. Senden şerap ve humar barada sorarlar olara. Onların ikisinde hem insanlar için uly günä ve käbir peýdalar bardır. Onların günäsi peýdasından hasuludur diýip aýt. Olar senden Allah'ın ýolunda nämäni haýyr sahawat etmeligi barada sorarlar olara. Özüňizden artyk zady berin diýip aýt. Sizin pikirlenmeňiz üçin Allah size ayetlerini beyan edýär. Siz dünýä we ahiret hakda oýlanyň.
senden yetimler barada sorarlar. Olara sizin için onların ýagdaýlaryny düzeltmek, terbiyelemek hayırlıdır. Eger olar bilen bile yaşasanız, olar sizin din doganylaryňyzdyr. Olara esewan bolun diýip aýt. Allah kimin bozgakdygyny, kimin düzelijidigini o bilýändir. Allah eger islesedi, sizi hem kynçylyga salardy. Takyk Allah gudratly güýçlidir, hikmet eýesidir. Ey müminler, iman getirmeseler, Allah şärik goşýan azat aýallara öýlenme. Allah şärik goşýan azat aýaldan imanly bir gyrnak haýyrlydyr. İman getirmeseler, Allah şärik goşýan azat erkeklere hem gyzlaryňyzy durmuşa çykarmaň. Eger sizin gönlüňize yarasa hem Allah şärik goşýan azat erkekden imanly bir gul haýyrlydyr. Olar Allah şärik goşýanlar oda dozaka çağırýarlar. Allah bolsa öz ruhsaty bilen cennete we magfirata ýalkawa çağırýar. Fikir etmekleri üçin Allah insanlara öz ayetlerini beyan edýär. Senden ayarlaryň aýbaşysy barada sorarlar, olara ol bir zadyr, yarawsızlykdyr. Aýbaşy wagtyny täpeklenýänçiler ayarlaryňyza ýanaşmakdan gaça durun. Täklenlerinden soň Allah'ın sizi emir halal eden yerinden olara ýanaşyp bilersiňiz diýip aýt. Takyk Allah çyn toba edenleri ve özlerinin günahlarından pek tutyanları halayandır. Ayarlarınız sizin için çayga öndürýän ekin yeriňizdir. Öz ekin yerinize halal edilen yerden öz göwün isleýişiňiz ýalyp barın. Özüňizi hem sogap işler bilen öňünden taýarlan. Allah'dan korkun ve sizin ona kavuşacaklarınızı bilin. Müminleri hem söyüncüle. Kasamlarınız bilen hayır işlerinize takva bolmaňyzy ve insanların arasını düzeltmeňize Allah'ını peskel etmeyin. Allah ehli zat eşidýändir, bilýändir. Allah sizden biderek yanlış bilmän eden kasaplarınız için hasap soramaz. Emma çyn yürekden bir kasdan eden kasaplarınızdan verin hasap sorar. Allah bağışlayıcıdır, halimdir, howlugyan däldir. Ayarlarına yanaşmazlığa kasam edenler 4 aylap karışmalıdır. Eger bu möhletin içinde dänip izlerine gaýdyp gelseler, takyk Allah bağışlayıcıdır, rekim şefaatlıdır. Eger dänmän şol möhletin içinde talak niyetine gelseler, Allah ehli zat eşidýändir, bilýändir. Talak berilen ayarlar 3 peklik aýbaşy ve temizleme möhletini durmuşa çıkman geçirmelidirler. Eger olar Allah ve ahiret gününe inanýan bolsalar, olaryň öz ıhtiýarlaryny Allah'ın yaradan çağa ve haýyz ýaly gizlin saklamakları halal däldir. Eger olaryň öňkü ärleri olar bilen täzeden ýaraşmak, birleşmek isleseler, onda ol garaşma möhletiniň içinde olary ayarlaryny izin almaga hemmelerden öňürti olaryň öňkü ärleriniň haklary bardyr. Dine laýyklykda ayarlaryň erkekleriň öňünde käbir borçlarynyň boluşy ýaly erkekleriň hem ayarlaryň öňünde käbir borçlary bardyr. Emma erkekleriň ayarlary garagynda belli bir derece artykmaş taraplary bardyr. Takyk Allah gadratly güýçlidir, hikmet eýesidir. Ayala talak 2 gezek berilýändir. Bundan soň ya ayaly izin alyp aradaky nikahny ýagşylyk bilen saklamaly, ýa-da 3-nji gezek talak berip gowluk bilen boşatmalydyr. Sizin olara beren zadyňyzdan, galyňyzdan bir zat almaňyz halal däldir. Emma eger er ayal Allah'ın çäklerini, nikah kadalaryny berja edip bilmeris diýip korksalar, onda erkek ayaldan berjek talagyny derek bir zatlar alyp biler. Ey kazylar, eger siz hem olar Allah'ın çäklerini, nikah kadalaryny berja edip bilmezler öýtseňiz, onda ayalyň fidye tölek hökmüne birat bermegine er ayalyň ikisine hem günah ýokdur. Bular Allah'ın çäkleridir. Bu çäklerden çykmaň. Kim Allah'ın çäklerinden geçse, olar özlerine zulüm edenlerin özleridirler. Eger erkek ona 3-nji gezek
talak berse, onu ol ayal ta başka bir erkek bilen nikahlaşýança, ona talak beren erkege halal däldir. Eger ol soňky äri ona aýala talak berse, onu Allah'ın çäklerini berjay ederini öýtseler, öňkü är aýalyň bir-birine gaýdyp gelmeklerine, täze nikahlaşmaklaryna günah ýokdur. Bular Allah'ın çäkleridir. Ol Allah bulary bilmek isleýänler üçin beýan edýär. İslamdan öň Araplar aýallaryna bir näçe gezek talak berip, soň ýene izine alar ekenler. İslam muny gadagyn edýär we aýala 3 we ondan köp talak berilse, olaryň aýryşmalyklaryny keskitleýär. Aýallara talak beren wagtyňyz we olaryň hem iddatlary, garaşma möhletleri dolsa, diňe dine laýyklykda ýa onu izine alyp aradaky nikahny ýagşylyk bilen saklamaly, ýa-da izini almanyň gowruk bilen talak berin. Emma olardan bir peýda gazanmak üçin olara nähaklyk edip zorluk bilen saklamaň. Kim beýle etse, onuň özüne zulüm etdigidir. Allah'ın ayetlerini ýaňsylamaň. Allah'ın size veren nigmatyny size öwütne ýygyp bilmek üçin inderen kitabyny we hikmetini ýatdan Allah'dan gorkun. Allah'ın ehli zady bilýändigini bilip goýun. Aýallara 3-den az talak berilen wagty we olaryň hem garaşma möhletleri dolan wagty öz aralaryny dine laýyklykda razylaşsalar, olaryň özlerini talak beren erleri bilen nikahlaşmaklaryna päskel bolmaň. Ne munyň bilen sizden Allah we ahiret gününe iman getirenlere öwüt nesihat berilýändir. Bu öwüdi almaňyz sizin üçin iň dogrusy we sizi günahlardan päk tutujudur. Allah nämenin haýyrly, nämenin bolsa ziyanlydygyny bilýändir. Emma siz bilmersiňiz. 233 Bakara suresi devam edýär. 200-nji aýata geldik. Şu aýaty ünsüňizi çekçek bolýan edi onlar. Aleyküm selam. Eneler çağalaryny doly 2 ýyllap emdirsinler. Bu doly emdirmek isleýänler üçindir. Dine laýyklykda olaryň eklenji we egin eşik bilen üçünjüligi çağı özü üçin doğrulan atanyň borçudur. Hiç kimnin güýjüniň yetmeýän zadynyň hasaby sorulmaz. Hiçbir ene çağısı sebäpli, hiçbir ata hem özününki bolan zat çağı sebäpli ziyan çekmeli däldir. Mirasçylar hem şonuň mysalydyr. Eger ene ata razylaşyp gelinen karar netijesinde çağany süýtden aýyrmak isleseler, onda olara günah bolmaz. Eger çağalaryňyzy eneke endirtmekçi bolsaňyz, eneke dine laýykda hakyny töleseňiz size günah ýokdur. Allah'dan gorkun. Allah'ın sizin edýän ähli işinizi görýändigini bilin. Sizin içinizden erleri ýok bolan aýal maşgyrlar 4 ay 10 gün öz başyna iddata garaşsyn. Eriniň öýünden çykmasyn, bezenmesin we durmuşa da çykmasyn. Bu iddat möhletleri utarandan soň dine laýyklykda öýden çykmak, bezenmek we durmuşa çykmak ýaly özleriniň dogry hasaplan işleri zararly size günah ýokdur. Allah sizin edýän işleriňizden habardardyr. Iddata garaşýan aýallara durmuşa çykmak meselesinde öz pikirlerinizi duýdurmaňyzda ýa-da özüňizi saklamaňyzda size günah ýokdur. Allah sizin olary soň bu niýetiňizi olara ýatlajakdygyňyzy bilýär. Ýöne olar bilen nikahny gizlin wadalaşma. Olara dine laýyk aýdyn. Iddatlary dolýança olara nikah düýnüni düýmäge, nikahlamaga synanyşma. Allah'ın sizin içinizdekileri bilýändigini bilip goýun. Ondan Allah'dan heder edin. Allah'ın bağışlayıcıdygyny, halimdygyny, howluyan däldigini bilin.
Eger ayallara el değirmezden, yanaşmazdan ön olara talak verseniz, size kalın meselesinde hiç kili günah yoktur. Emma olara belli bir kalın keskitlenmosanız, onda olara sowgat serpay vermeli. Olara gurplu bolan öz ýagdaýyna görä, elidar bolan hem öz ýagdaýyna görä dine laýyk bolan syýlyk bermelidir. Emma ýagşylar üçin münasip bir serpay bermek borçdur. Eger öňünden galyn keskitlenmosaňyz we olara el degirmezden öň talak berseňiz, onda onuň galynynyň ýarysyny bermeli. Ýöne aýallaryň galyndan dänmegi ýa-da nikah düwüni ihtiýaryna bolan äri galynyny doly bagyş etse, bu höküme degişlidir. Öz ihtiýarlarydyr. Emma bagyşlamaňyz takwalyga has laýykdyr. Ve daraňyza hayır sakawaty ýatdan çykarma, tahqiq Allah sizin edýän işlerinizi görýändir. Namazlary gaýraty hem orta ikinni namazy dogry berjaý edin. Allah tazim etmek bilen namazy dogry berjaý edin. Eger bir zatdan gorksaňyz, onda namazlaryňyzy piýada ýa-da ulak üstünde okaň. Asudalygy ýeteningizde bilmeýän wagtyňyz Allah size nähili öýreden bolsa, sol görnüşde Allah'ını zikir edin. Namaz okuyun. Sizin araňyzdan ýogalyp izlerini dul ayağları kaldıryanlarınız, diri käler ayağlarının öýünden çıkarılmazdan bir ýyla çelli miras koyan emlerinden peýdalanmaklary barada hossarlaryna wesiýet etsinler. Eger olar ayağlar özleri çıkıp gitseler, olaryň özleri üçin dine laýyk eden işleri sebäpli size hossarlara günah yoktur. Allah kudreti güçlüdür, hikmet eýesidir. Erkekler talakları verilen ayarlara dine laýyklykda hökmän bir eklenç bermelidirler. Bu Allah'dan korkanlar için bir borçtur. Allah sizin akıl yetirmeniz için çeýdip öz ayatlarını size beyan edýär. Sen sanlaryň müňlerçe bolsa hem ölüm korkusy bilen ýurtlaryndan çykyp gidenleri görmedinmi? Allah olara can verin diýdi. Olar hem can verdiler. Soň bolsa olary dirildi. Tahqiq Allah insanlara fazly kerem eýesidir. Ýöne insanlaryň aglagasy şükür etmezler. Siz Allah'ın ýoluna söweşiň. Tahqiq Allah'ın ähli zat eşidýändigini we bilýändigini bilin. Kim Allah münasip karz verse, hayır sahavat etse, ona bir näçe esi arttyryp berer. İnsanlaryň rızkyny dar edýänem, giň edýänem Allah'dır. Siz ahiri ona gaýdyp bararsyňyz. Musa'dan soň aleyhisselam İsrail oğullarının emeldarlarını görmedinmi? Olar özlerine iyi verilen peygambere bize onun yol başçılığını Allah'ın yoluna söweşýär bir hökümdar iyi verdiler. Peygamber hem olara size söweşmek farz edilse siz hem söweşmeseňiz nähili bolar diýdi. Olar biz yurtlarımızdan çıkarıldık, çağalarımızdan cıda düşürüldük. Biz näme üçin Allah'ın yoluna söweşmäliň diýdiler. Olara söweş farz edilen ne olsa olaryň ağzı galyp köpüsi yüz öwürdiler. Allah zalimleri gowy bilýändir. Peygamberleri olara tahqiq Allah size Taluty hökümdar edip berdi diýdi. Ol bizim üstümüze näde hökümdar bolup biler. Hökümdarlykda biz ona has laýyk. Ona giň mal döwlet baýlygy hem berilmedi diýdiler. Ol peygamber tahqiq Allah onu sizin üstüňize hökümdar edip saýlasady, onu ilmde ve bedende güýçde aýratynlyk bagyş etdi. Allah özünün mülkünü, hökümdarlygyny İslam bendesine verer diýdi. Allah'ın fazlı keremi giňdir we ähli zady bilýändir. Düşündürüşi Mısır bilen Palestinanyň arasında ýaşayan Amalika halkynyň Jalut atly hökümdary İsrail oğullarının üstüne häl işinde çözüş edip olary ýurtlaryny kowyp çykarýar. İsrail oğulları hem şol döwrüň peýgamberi bolan İşmevil aleyhisselam peygamberden Jalut'a garşy söweşdi, özlerine birini hökümdar ve serkerde bellemeýini haýyş edýärler.
İşmevil peygamber hem Allah'ın halkın içinden Talut'u onlara serkerde hem hükümler edip bellendiğini aydiyar. Onların peygamberi takik onun Talut'un hükümdarlığının alamatı içine perverdigarinizden size bir rahatlık alamat bilen Musa'nın ve Harun'un neveresinden galan bir kalındı. Bar olan Tağut'un sandığın size gelmegidir. Onu perişteler götürýändirler. Eger siz iman getirenlerden bolsanız, tahkik bunun sizin için bir ibret bardır, diýdi. Talut eskerleri bilen şäherden aýrylanda olara Allah sizi bir derya bilen sıynagydyr. Kim ondan gany içse menden däldir. Kim ondan dağıtmasa elbette ol mendendir. Kim eli bilen bir avuç su içse ziyanı yoktur diýdi. Emma onun deryadan olaryň ağzından galan köpüsi içtiler. Talut iman getirenlerle birlikte deryadan geçenden soň olar bugün bizim Calut'a ve onun leşkerine karşı duracak gücümüz yok diýdiler. Allah gowuşjakdyklaryna inananlar bolsa sağın taydan niceme az topar Allah'ın kömegi bilen ulu topary ýeňendir. Allah sabır edenleri bilen biledir. Olar tağuda tağın bolanlar Calut ve onun leşkerlen söwüşe çıkanlarına hem ey perverdigarimiz bizim üstümüze yağış yağly sabır yağdır. Bize ayaklarımızı yere mäken bastır. Kapırlara karşı yenmäge bize yardım ber diýdiler. Allah'ın ruhsady kömegi bilen onları derbi dağın ettiler. Müminlerin arasında bolan Davut hem Calut'u öldürdü. Son Allah ona Davud'a mülk berdi. Ona İslam zatlaryny, ılımlaryny dolu öwretdi. Eger Allah käbir insanlaryň erbetligini beýlekleri bilen dep etmesedi, elbette ýerüzi weýran bolardy. Ýöne Allah bütün älemdäkilere fazly kerem eýesidir. Ine bulan Allah'ın ayetlerdir. Ey Muhammed, biz onları sana hak ve hikmet bilen okap berýäris. Takyk sen Allah tarapyndan iyi berilen peygamberlerdensin. Biz ol peygamberlerin käbirlerini beýleklerden kitap bermek bilen artık eýledik. Allah onların käbirleri bilen gürleşdi, käbirlerine hem derecelerini beýgeldi. Biz Meryem oğlu İsa aleyhisselam äşkär deliller berdik we onu mukaddes ruh Cebrail aleyhisselam bilen goldudyk. Eger Allah istesedi, olardan soň gelen milletler özlerini äşkär deliller gelenden soň biri-birileri bilen söwüşmezdiler. Emma çaprazlyga düşendikleri sebäpli olaryň käbiri iman getirdi. Käbiri hem inkar etdi. Eger Allah istesedi, olar söwüşmezdiler. Emma Allah istenen zadyny amala aşyrýandyr. Ey iman getirenler, sövda satygyň, dostlugyň we şepagatyň bolmayan ol kıyamet günü gelmezden size veren rızkalımızdan hayır sahavat edin. Hakikati inkar edenler zalimlerin özleridir. Ol özünden başka ibadete layık Hudaý bolmadyk Allah'dır. Ol diridir, kayyumdur. Bendelerin işini ýöredýändir. Ol uklamaz, hatta irkilmezem. Asmanlardaki ve yerlerdeki ähli zat onunkydyr. Ondan bidin onun ýanynda kim şepaat edip biler? Ol bendelerin edýän ve etjek ähli işlerini bilýändir. İnsanlar onun ilmyndan özüniň isleýän zatyndan başga hiç zatyň hakykatına dogry düşünüp bilmezler. Onun kürsüsi asmanları ve yeri dolu goşap alandır. Ol ikisini asmanı ve yeri gorap saklamak onu kıyım derler. Ol Allah beyiktir, belenttir. Dinde hiçbir mecburluk yoktur. Doğruluk egirlikten aydın tapawutlandyrylýandyr. Kim tağutu, şeytanı inkar edip Allah iman getirse, ol üzülmeyen bek tanapa hak dine yapışandır. Allah ähli zady eşidýändir, bilýändir.
Allah iman getirenlerin dostudur. Onları tümlüklerden yaktı nura çıkarır. Kafirlerin dostları olsa tağuttur, şeytandır. Onları yaktı nurdan tümlüklere çıkarar. Yine olar dozaklardır. Olar ol yerde ebedi kalırlar. Allah'ın özüne hükümdarlık veren için götürünüp bilmen, öz perverdigari hakda İbrahim aleyhisselam bilen çekeleşen Nemrud'u görmedin mi? İbrahim aleyhisselam ona menin perverdigarım direldiyendir ve öldüryendir dedi. Ol men hem ölüm cezası berilenin günahsını geçip direldiyerin ve başka birini öldürüyerin dedi. İbrahim aleyhisselam Allah günü doğrudan getiriyer. Sen onu gün batardan getir de diyenine ol kabir alcırak kaldı. Allah zalimleri doğru yola salmaz. Yadeten öylerinin çökleri, divarların üstüne yıkılayan ve hiç kim hem sağ kalmadık bir ovadan, şehirden geçenine Allah bunları önlerinden sonra ne edip direltip biler diyen Üzeyir peygamberi görmedin mi? Sonra Allah onun canını alıp 100 yıldan sonra onu direltip onu neçe vakit kaldın dedi. Ol bir gün ya da yarım gün kaldın dedi. Allah-u Teala ona yok sen 100 yıl kaldın ağzını ve şerbetini seret yenice mütkenlerdir. Eşeğine hem seret. Biz bunu senin insanlara ıvrak olmanın için ettik. Sen eşeğin sünklerine seret onları nahil yer ve yer koyarız. Sonra onu et bilen kaplayarız dedi. Ol bu yağdaya göz yetiren son ben Allah'ın ehli zade gücünün yetiyenliğine göz yetirdim dedi. İbrahim aleyhisselam ey perverdigarım bana ölüleri nerede dirillerinin görkez deyipti. Allah sen neyme inanmadın mı dedi. İbrahim aleyhisselam yok inandım yani kalbimin ıncalmağı için görmek isteyerim dedi. Allah sen 4 tane kuş tut. Onları kov tanı. Sonra öldürüp etlerini bölekleyip yanına al. Sonra her dağın başına onlardan bir bölek et koy. Sonra onları çağır. Derhal sen yanına gelirler dedi. Tahkik Allah'ın kudreti, güçlülüğünü, hikmet esiliğini bilip koy. Allah yolunda emlaklarını sarp edenlerin misali göya her sümbülüne 100 tane bulan 7 baş sümbül getiren bir tane tohum yağıldır. Allah istenene artıkmacı bilen köpeltip beryendir. Allah'ın fazlı keremi giyindir. Ehli zade bilyendir. Emlakların Allah yoluna sarp edip son minnet edip meteşleri incitmayanlara özlerinin perverdigarının yanında sıylarları bağlıdır. Onlara hiç hili hop yoktur ve olur gamgın hem bolmazlar. Yakımlı söz ve geçirimlik iyiliğinden onu berici tarafından incitici söz geleyen sadakadan hayırlıdır. Allah baydır, hiç sade meteş değildir, halindir, hovluğuyan değildir. Ey iman getirenleri! Allah ve ahiret gününe inanmayan ve öz emlakini insanların görmegi için sarp edenler yağlı, minnet ve incitmak bilen eden hayır sahavatlarınızı puca çıkarma. Onun misali üstünde sehelçe toprak bolan yılçır daşın misali yağlıdır. Onun üstüne çabığa yağıp onu yılmanak daşa öğrer. Onlar kazanan hiç zatlarına eye olmazlar. Allah kafirleri doğru yola salmaz. Allah'ın razılığını islap ve kalplerindeki puhta inanç bilen emlaklarını hayır işe sarp edenlerin yağdığı bir depede kurulan ve çabga yağanına hasılı 2 kat artayan bakçanın misali yağlıdır. Eğer çabga değil, yağış çişnese de önüm verir. Allah sizin ediyen işlerinizi göreyendir. Sizin haysiyiniz hurma ve üzüm ağaçlarının dolu, aşağının deryalar akyan ve özü için ol yerde her türlü meyveli bağ bahçesi, iğdege meteş çağaları olup, karılık başına gelende ol bağ bahçesi alavlı tüveleye duçar olup, yanıp gitmeyini isterseniz, sizin fikir edip oylamanız için yine Allah edip size ayetlerini beyan ediyor.
Ey iman getirenler! Kazanan zatlarınızın ve size rızkal hükmünü yerden çıkaran zatlarımızın govusundan hayır sahavat edin. Özünüze berilerine gözünüzü yumman. Almacak elbet zadınızı hayır sahavat hükmünü bermeyin. Allah'ın baydığını, hiç sade meteş değildiğini, hamdü sena edilmeye layıktığını bilin. Şeytan sizi gariplik bilen korkuzar ve size erbet zatları etmenizi isler. Allah olsa sizi öz yalkavını ve pazlı keremini vaade veriyor. Allah'ın pazlı keremi giyindir, ehli zade bileyendir. Allah hikmeti İslam bendesine verir. Kime hikmet veren olsa o köp bulu hayır verildiğidir. Bu arada dine akıl eğileri fikir ederler. Eğer sadakalarınızı, hayır sakavatlarınızı eşkar verseniz, yani gizli verseniz, bu iyin kovusudur. Eğer onun garipleri gizliyin verseniz, bu sizin için hayırlısıdır. Gizliyin amalınız sebepli, Allah sizin kâfir günahlarınızın üstünü örter, geçer. Allah sizin ediyen işlerinizden havarlıdır. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam! Onları doğru yola gönüttürmek senin borcun değildir. Allah İslam bendesini doğru yola gönüttürür. Sizin beriyen hayır sahavatlarınız sizin öz behbidinizedir. Sizin hayır sahavatlarının dine Allah'ın razılığını kazanmak için berca edin. Sizin hayır hükmünde veren zadınız size artıkmacı ile kaytarılıp verilir ve size hiç yerine haklık edilmez. Siz sadakalarınızı, özlerini Allah yoluna bağış eden ve yeryüzünü kazanç etmeye, grubu çatmayan garip kazarlara verin. Bilmeyenler dilekçilik etmekten namus ediyendikleri için onları grupludur öyderler. Sen onları yüzlerinden tanarsın. Onlar utançtan, yana insanlardan zat hantama olmazlar. Allah sizin ediyen ehli hayır işlerinizi bilendir. Emlaklerini giyeceğiniz gizlin ve eşkar hayır sahavat ediyenlerine özlerinin perverdigarı tarafından sıylaları vardır. Onlara korku, hop yoktur ve onlar gamgın hem olmazlar. Şüytkorlar kuburlarından şeytan, cin uran adam yalı olup turarlar. Bu yağdaya düşmeklerinin sebebi onların sövdeye satık göğe göterim şüytkorluk yağlıdır diyendikleri sövdeye satık göğe göterim yağlıdır diyendikleri zararlıdır. Allah sövdeye satığı halal edip göterimi şüytkorluğu haram edendir. Kim perverdigarından öğüt nesihat gelenden son şüytkorluğu taşlasa önki alan göterimi özününkidir. Ona haram değildir. Ve göterimi taşlandığı için onun işi Allah'a galandır. Ona sevap verir. Emma kim yine de şüytkorluğa dolansa, onu halal hasaplasa, onlar dozakıdırlar. Onlar ol yerde ebedi kalırlar. Allah göterimin bereketini giderip sadakaların bereketini arttırar. Allah küpürlüğü ve günahını izi giderleri ediyenleri halamaz. İman getirenlerden yaxşı işleri edip, namazı berca edip, zekat bereyenlere özlerinin perverdigarının yanına sıylaları vardır. Onlara korku hop yoktur ve onların gamgın hem olmazlar. Ey iman edenler! Allah'dan korkun. Eğer mümin bolsanız, siz var olan göteriminizden el çekin. Eğer bunu etmeseniz, onu Allah ve onun peygamberine karşı söveşe girýändiňizi bilip koyun. Eğer göterimden tövbe edip, bu pälinizden qaytsanız, onda emläňizden maýa goýumunuz, goýan mukdaryňyz sizinkidir. Siz göterim alıp zulüm etmeň. Size hem goýan puluňyzy alandyňyz üçin zulüm edilen däldir. Eğer belgidaryňyz darlykda, kyn ýagdaýda bolsa, onu eli giňeýänçe puruja berin. Eğer siz biler bolsaňyz, algyňyzy sadaka hukmuna bagyş etmeňiz sizin üçin
ona poyca bermeginizden has hayırlıdır. Allah'ın huzuruna qaydyp barjak soň her kimin gazanan haky bökemsiz beriljek ve hiç kime ne haklık edilmeyecek. Ol günden gorkun. Bu ayet Kur'an-ı Kerim'in inen en sonki ayatıdır. Peygamberimiz bu ayetten soň uzak yaşaman dünyadan gaýdýar. Ey iman getirenler! Eger belli bir wagt üçin algy bergi etseňiz, onu ýazyp goýun. İçiňizden bir kätip hem onu adalatly ýazsyn. Hiç bir kätip Allah'ın özüne öwretişi ýaly ýazmakdan ýüz öwürmesin. Hemme zady bolşy ýaly ýazsyn. Belgidar hem onu ýazdyrsyn, belgisini ikrar etsin. Perwerdigäri bolan Allah'dan gorksun ve belgisinden hiç zat kem goýmasyn. Eger belgidar kem akyl, bolgusuz, işripçi, ejiz, garry, çağı ýa-da saparda, tutsagda bolup hut özü aýdyp ýazdyrmagy mümkinçiligi bolmasa, onun hossary adalet bilen ýazdyrsyn. İki sany erkek adamy hem şaýa tutun. Eger iki erkek tapylmasa, özüniň razy bolan anamly şaýatlaryndan bir erkek we iki aýal şaýat bolsun. Ol iki aýalyň eger biri ýalňyşsa unutsa, beýleki soňa ýatlatsyn. Çağırılan wagty şaýatlar gelsinler. Ulu bolsun, kiçi bolsun, möhletine çelli algy bergiden hiç sady ýazmakdan çekinmeň. Siziň beýle etmeňiz Allah'ın ýanynda adalata has laýyk şaýatlyk etmeňiz üçin has ygtybarly guman etmeňizi has ýakyndyr. Emma araňyzda ýörep duran nagyt söwde bar bolsa, onu ýazmasaňyz hem size ziýany ýokdur. Umuman bir-biriniz bilen söwde satyk edeniňizde şaýat tutunun. Kätibe de, şaýada da ziýan ýetmesin. Eger ýalňyş etseňiz, olaryň birine ziýan etirseňiz, bu günädir. Allah'dan gorkun, Allah size dogry ýoly öwredýär, Allah ähli zady bilýändir. Bu ayet Kur'an-ı Kerim'in en uzağan ayatıdır. Eger siz saparda bolup ýazmaga kätip tapmasaňyz, onunla berginiň deregine alynan ýerek hem ýeterlikdir. Eger siz bir-birinize bir zady amanat koysaňyz, ananylan kişi amanata eýesine dolup bersin ve bu meselede Perwerdigary bolan Allah'dan gorksun. Ey şaýatlar, bergidarlar, şaýatlygy gizlemeň. Kim onu şaýatlygy gizlese, onun kalbi niyeti bilen eden bu işi zararly, ol kişi günahkardır. Allah sizin edýän işlerinizi bilýändir. Asmanlardaky we ýerdäki bar bolan ähli zat Allah'ınkydyr. Siz içinizdäkini äşkär etseňiz hem, gizleseňiz hem, Allah sizden olaryň hasabyny sorar. Ol isläänini pazly kerem bilen bağışlar. İslänini hem eden etmişleri zararly azap berer. Allah'ın ähli zady güýji ýetkendir. Peygamber öz Perwerdigär tarapyndan özüne indirilen Kur'ana iman getirdi ve müminler hem iman getirdiler. Onların hemmesi Allah onun periştelerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman getirdiler. Biz onun Allah'ın peygamberlerinin hiç haysını bellekisten ayrı tutmayarız. Biz Allah'dan gelen emirleri eşittik ve onlara boyun bolduk. Senin yalkavını sorayarız. Ey Perwerdigärimiz! Biz dine sana öwürlüp bararız diýdiler. Allah hiç kime güýjüniň yetmejek zadyny ýüklemez, buyurmaz. Her kimin gazanan ýaxşy işi öz wähbidine, gazanan erwet amaly hem öz ýanynadyr. Ey Perwerdigärimiz, eger biz unutup ýa-da ýalňyşlyk bilen günah iş etsek, bizi tutma, hatawa çekme. Ey Allah'ımız, bizi bizden önkülerin üstüne yükleşin ýaly bize agyr yükleme. Ey Perwerdigärimiz, bize güýjümizin yetmejek zadymyzy hem yükleme. Bizim günahlarymyzy bağışla, bizi ýalka, bize rehim et. Sen bizim hossarymyzsyň. Kapyrlardan üstüne çykmagy bize kömek et.
Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun aleyhi elhamdülillah. Allahümme eselek yemanında ve eselek kalben haş ve eselek ilmen nafi ve eselek khina sadık ve eselek din kayyima ve eselek afiyete min kulli belek ve eselek temamel afiyek ve eselek devamel afiyek ve eselek şükrel afiyek sunan nas. Allahümme eşkil zalimine biz zalimin ve ehfizne beynehim salimin. Ey Allah'ım yarımı tamamen yurdumuza dalanıp parmak, bala çağa yakınlarının arasında kavuşmak, yurdumuza ultaya verlemek, zalimden tavana çıkmak müyesser eyle. Ey Allah'ım ya Rabbi mu'min Allahu ekber. Bakara suresini, Fatiha suresi bilen Bakara suresini okuduk. Bugün nesip edenler ne değildirler? Bu videonu nesip etse YouTube'da koyacağız. Allah yol verse. Ertirden başlap Ramazan ayı gelince Kur'an-ı Kerim'i okumana karar ettik. Nesip edenden sağ olun. Dinleyiniz için sağ olun. Allah sizden razı olsun. Allah'a emanetsiniz. Ertir yine de görüşeceğiz. İstanbul vakti bilen 20.00'da TikTok'ta